Salam alik. Berqarar döwletimizin bagtiyarlyk döwrüniň mehriban adamlary, edil doganlar, sagurgun oturan mısınız? Türkmenistan beýik ýüpek ýolunyň ýüregi ýylyny, ruhy çyragym gepleşigimiziň ýene-de bir sanyny siziň bilen ýaýlym arkaly duşuşýanlygymyz üçin biziň hemmämiziň edil arkadagymyza alkyşymyz çeksizdir. Çünki gahrman arkadagymyz merdane pederlerimiziň miras goýun ruhy gymmatlyklaryny sarpa goýup, olary täzeden ýüzlenip, halkymyza ýetirmekligi giň ýollar açyp berip, bu ugurda nusgalyk ýoly döretdi. Bizim şol kämil mektepden ugur alyp, ruhy çyragym gepleşigimiziň dowamyny ençeme ýazyjy, şahyr, alim, jurnalist ogullaryň ömür döredijliklerini ýüzlenip, iýdigi derli size ýetirýär. Bizi şeýli erkin döredijligi eýeden gahrman arkadagymyza biz tüýs ýürekden sag bolsun aýdýar. Goý hormatly prezidentimiziň jany sag, ömrü uzak, ähli tutumly işleri rowaj alyp at awray mertebesi yer ýüzünde mundan belent bolsun. Ine şeýle iň süýji arzuwlar bilen biz ruhy çyragym gepleşigimiziň bu gedekki sanyny türkmen edebiýatynyň görnükli wekili, filologiýa ilimläriniň kandidaty, öz döwründe Hacı Ismaýylow adynaky baýragyň eýesi, watany bolan söýgüsi üçin medalyna da münasip bolan Ussat şahyrymyz Gurban Çöliýew hakyna gepleşigimiziň şu gedekki sanyny giňişleýin söhbet ederiz. Mehriban adamlar, bugün gepleşigimizde bir neçe halipalarymyz gatnaşýarlar. Şolar bilen birlikde türkmen edebiýatynyň ýaş muştoklary hemem ykbalyny döredijligini ýüzlenýän şahyrymyz Gurban Çöliýewiň ençeme nesilleri gatnaşýarlar. Häzir olar barada gysgaça maglumat bersek, ine Döwletmehmet Azada adynaky Türkmen Milli Dünýä Diller Institutynyň Türkmen Edebiýaty kafedrasynyň uly mugallymy, filologiýa ilimläriniň doktory Aman Murat Baýmuratov. Ine şeýle halipalardan ýene-de ýazyjy, şahyr, hem dramaturg, hem raşirow. Oň bäri ýanyny ýene-de halipa ýazyjymyz, şahyr, dramaturg Abdurreşid Taşew amma. Magtumula adynaky Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň Türkmen Edebiýaty kafedrasynyň uly mugallymy, filologiýa ilimläriniň kandidaty Araz Nepes Mehmet Jumaýew ine öz taliplary bilen bilelikde bugün ruhy çyragym gepleşigimizde gatnaşýarlar. Şahyr Gurban Çöliýewiň maşgalasyny 17 sany perzenni bolupdyr. Ine biziň aramyzda şahyrymyzyň iň ilkinji perzenni Muratgelli Çöliýew amma. Ol Magtumula adynaky Türkmen Döwlet Uniwersitetine mugallim bolup zähmet çekýär. Şahyrymyzyň özü bir ojakda ol 12 perzent bolup ulalypdyrlar. Ine şahyrymyzyň inileriniň emma aramyzda Çary Hydyrow, Çara kardiologiýa ilmi kliniki merkezi hastahananyň bölüm müdiri bolup işleýär özüm Türkmenistanyň at gazanan saglygy goraýyş işgäri. Ine ýene-de şahyrymyzyň inilerinden Sapargoly Hydyrow amma. Sapargolaga da öz zähmet ýoluny, mugallimçiligi bagş edipdir. Ol Lebap vilayatynyň Hojamaz etrawynyň mekan owasynaky 16-njy orta mektepde türkmen dili we edebiýaty mugallymy bolup zähmet çekipdir. Häzirki wagtda bolsa hormatly diýin çalışdy. Şahyrymyzyň ogullarynyň ýene-de bir gatnaşýa Perman Çöliýew. Perman Ahal vilayatynyň we Aşgabat şäheriniň türkmen standartlary döwlet gollugynyň döwlet gözüçilik bölümünün uly döwlet inspektory bolup işleýär. Ine bu oturanjylarymyz bolsa şahyrymyzyň agtyklary. Ine olar Azat hemde Parahat Çöliýewler. Azada Aşgabat şäherindäki 27-nji orta mektepde okaýar. Parahat bolsa 43-nji orta mektepde okaýarlar. Ine oň aňyry ýanyny oturanjygymyz bolsa Gurban Çöliýewiň at daklany özüm çoğlugy Gurban Çöliýew. Ine Gurbanjygymyz bolsa Aşgabat şäherindäki 12-nji orta mektepde 5-nji sınıfda okaýar. Şeýle-de Magtumula adynaky Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň Türkmen dili we edebiýaty fakultetiniň bir näçe talip oglanlary, gyzlary gatnaşýarlar. Bu ýerde oturan mehmanlarymyz bolsa şahyrymyzyň ýene-de
qıyıdlarından, ağtıklarından. Qur'an çölüň qıyıdy Cennet Meredaleva. Cennet Türkmen Döwlet Neşriyat Gullugynyň işgäri. Oň aňyrýanyny ağtıklarından var. Peýker jigimiz, Peýker çölüýe ol Aşgabat şäherindäki 39-njy mektepde okaýa. Aýny Annaýewa. Ol Halk Bankyň Aşgabat şahamçasyny hünärmen bolup zähmet çekýär. Olam şahyrymyzyň agtygy. Ine oň aňyrýanyny oturan jigimiz bolsa Leyli çölüýe. Leyli 27-nji orta mektepde okaýa şahyrymyzyň agtyklaryndan. Leyliň aňyrýanyny hany surata gümra bolup oturan jigimiz wa. Olam Qur'an çölüýiň agtyklarynyň biri Aýny Atamradowa. Aýny Aşgabat şäherindäki 7-nji orta mektepde okaýa. Şahyrymyzyň agtyklarynyň biri Gülşat Kadyrowa. Ol Oguzhan adynaky injener tehnologiýalar universitetiniň talibi. Onu birek-birege hoş gördük. Mehmanlar Gahrmanlar kadağımızın şu cümlesine salgylanyp, şondan ugur alıp başlasym gelýär halipalar. Kitap okumaklyk, ilm bilimini arttırmaklyk hem sogap hem zeruriýetdir. Şoň üçin biz en gowy eserleriň öňüne baş egýäris diýip belleýär Gahrmanlar kadağımız. Hem kitaby döre diýenlere hem kitaba nähil uly sarpa goýmaklygy bize aýdyp, wagt edip, hem şondan ugur alıp zähmet çekmekligi gönükdirýär. Bizem şol kämil ýörelgeden ugur alyp neşeýle işleň başynda. Indi Hemraga ilki bilen söhbetimize siz başlangıç goýup beräýsiňiz. Qurban ağa bilen biz obadyr. Qurban ağa bilen goňşy obamyzda dogulup öňüp öten. Bu obalar ören tebigatda bay, täsin tebigatly yerlerde yerleşen obalar. Bir tarapından amy derya akyp geçýär, beýlek tarapynda Gyzylgum çöle ýaýlyp ýatyr. Adam aýagy sekmedik diýdirýän şeýle täsin jeňellikler bar. Ine şol tebigat gözellikleri gözüne siňip ulalan şahyr Qurban ağa. Ine şol gözellikler bunun ähli dörejüliginiň içinden hem geçýär ýerşargaç bolup ähli eserlerinde tebigaty aýabyl çemeleşmek, tebiği gözelliklerimiziň gadryny bilmek, olary köpeltmek barada şeýle gowy eserler bar. Qurban Çölüýew bilen mähirli gatnaşykda bolduk, dostlukly gatnaşykda bir galamdaşymyz köp babatda ýanky halipalyk maslahatlaryny bererdi. Ödem juda kiçik öwünli, bir adam gerçilikli, hoş töwelli adamdy. Haçam ýüz tutsaň ýok diýmesi bolmazdy. Aşgabatdan jaý edinýänçe Qurban ağa Bağır köçesiniň ugrunda bir howluda ýaşady, maşgalasy bilen. Azerbaýjan ýaşulydy, howlunyň eýesi. Qurban ağanyň goňşusy bolup ikinji jaýda Akyp Aýmuradow ýaşaýardy. Akyp Aýmuradow biziň çağlar edebiýatymyz üçin köp işler bitiren şahyr. Ine biz mihman baranmızda peşçagal wady, şoň başynda düşeň üstünde şeýle goşgy ýazyp oturan bolardy. Onuň Akyp Aýmuradow gelerdi, onuň ýatdan taýynlan goşgysyny okap bererdi. Qurban ağa da ýadan goşgysyny okap bererdi. Şeýdip buň öýdi biziň üçin bir uly dörejülik mektebi bolardy. Men Magarif Neşriýatynda bir 13 ýyl töweregi çağlar edebiýaty bölüminde redaktor bolup işledim. Ine şol döwürde Qurban Çölüýewiň kän goşgylar kitaplaryny redaktorlemek nesip etdi. Ine şonda da Qurban ağa bilen has dörejülik gatnaşygynda bolup işleşdik. Qurban Çölüýewiň eserleri ören milli äheňli. Türkmen edim gylymy, däp destury içinden gowy şeýle beýan bilen geçýär. Ine bu çağa terbiýesi üçin ören möhüm, juda möhüm. Ine çağlar edebiýatynyň esasy ýanky borjy hem çağlary gelecekde bir watan söýüji, adamgerçilikli, mert, halal, däp destury, oňat bilýän, aslyna ıgrarly adamlar ýetişdirmek. Ine Qurban Çölüýewiň eserleri şu babatda ören gowy ýazylan. Ýanky sebäbi onuň özi obada ulalan ödem uruş döwrüniň kynçylygyny, ýetde gütdeligini görüp ulalan çağa. Ine şoň üçin hem ýanky
bir durmuşun, bir asuda, bir bol elin durmuşun kadrını bilmegi, ündemek Qurban Çöliyev'in eserlerinde ören güýçli. Şahyrlyň, ýazyjylyň dürüjlüklerine ýüzlenende Olun hemmesi bagat näme diýilýän sowala öz boluşly jogaby orta çykarýarlar. Ine biz şeýle setirlere Qurban Çöliyev'in dürüjlüğüne de gabat geldik. Ine bagat näme? Qurban Çöliýew diýip şahyrymyz hut öz elleri bilen ýazyp galyrypdyr ne şu setirlerem. Asmanyň nur dökýän günüm hem aýym. Daşdan bina bolan ýaşaýyş jaýym. Epişgäniň öňün näki agaçlar, agaç şahasyna saýraýan guşlar. Ine şahyr duýguny juda belentlikden alyp gaýdýar. Ay bilen günden başlanan, beýik duýgudan başlanan düşünje hut şahyryň öz döwletli ojagyndan söz açýar eýem ikinji setirine. Diýmek şu zatlaryny ay gün öz döwletli ojagy epişgeden seredinne görýän agaçlary haçanla parahatlyk asudalyk bolanyny onda da guşlar saýraýar. Ine şolaň hemmet bagat diýmek Qurban Çöliýew diňe çağalar ýazyjysy dälle. Durmuşa pelsepewi garaýyşlary bilen bakanlygyny seredenligini suwut edýän pikirlerem şahyrda juda kän ekeni. Bizim ören sagdym, ören kämil dünýä çağalar edebiýatyny egin deňleýän çağalar edebiýatymyz bar. Bu edebiýat geçen asyryň 70-nji 80-nji ýyllarynda juda sagdynlaşyp başlady. Ören gowy eserler döredi. Olaryň köpüsi daşary ýurt dillerine, goňşy doganlyk halklaryň dillerine de terjime edildi. Çağlar edebiýatymyzyň derejesi hakynda pikir meniň pikirim däl göndengeni. Bu barada belli çağlar ýazyjylary Sergey Mikhalkov, Agniya Barto, Yakov Akim, hatta Çingiz Aytmatov belläp geçdiler. Ine Qurban Çöliýew biziň çağalar edebiýatymyzyň şeýle belent derejelere ýetmeginde, dünýä edebiýatyna egin deňlemeginde köp işler bitiren çağalar şahyrlarynyň biri. Öňkü Sowet Türkmenistany gazetiniň 62-nji ýylda çykan sanyna çağa atly goşgusy berilipdir. Özi çağalar şahyry bolansoň, çağaň nämedigi çağajyklaryň kim bolýanlygy hakyndaky pikir ýöredýän juda az setirli ýöne ulumanyly çağa atly goşgusy berilýär. Çağa näme? Ena tanyň gazyly güli. Çağa näme? Maşgalanyň saýrak dili. Çağa näme? Yürekleriň göwün şady. Amin meňzediýän altyn aýa, dünýä inen her zurýady. Çağa näme? Watanymyzyň gowunjydyr. Çağa näme? Geljekmiziň dayanjydyr. Hemmeler maşgalanyň dayanjyny ýa-da gazaly güli, saýrak bilibile meňzetseler, amin bolsa çağany her zurýady altyn aýa meňzetýän diýip şeýle beýik pikir orta çykaryp durýar ýerde şahyrymyz. Qurban Çöliýew barada gürrüň etmelidigine de men şonu dogurusy öz ýanymdan özüm begendim şoňa. Ana şo begenmegem gerek de. Adam ýaşan ömründe de düreden wagtynda da ýaz şahyrlar bilen gatnaşganda da Gurbanyň özüni ýakymly adam adap edýärdi. Ol maňa ýüzlenende hemişe gözel jan ýerde. Onun adam şolar ýaly mülayim sözleri, mehribanlyga mail bolýardy. Ana şonu ýatlayan Gurbanyň özü bir mudama ýylgyryp duran bir şadyandan şeýle artykmyç insan da şonu aýdasym gelýär. Käbir adam ýem özüni görseň ýaşadyň gelýär. Taňa bir hili näme ruhy gollaw berýär. Yaşaysa olan çağırşı olyan ýaly hatap edýän o barada min ýanrak şu paýtagda gelýän mahallamda da gözelçan näme çağırlar hakynda goşýardan ok. Çağırlar hakynda da senen görägirin ýerde böli men aýdýardym Gurban çağırlar hakynda sen ýadýan men çağılan ineti atasy, kakasy, ejeti barada ýadýan ýadym bul gülördi. Bir çağa ýaly bir göwüni bardy da Gurbanyň ýatlamda bir ýakymly ýatlamalary men
näçe aýtsam öz ýanymdan şonu ady görýänne. Şon ýaly şahyrlanmadan, biziň aramyzdan sowurluk giden şahyrlanmadan, ýazyçylanmadan arasyna Gurban ýaly yumşak häsiýetli, şon ýalym açyk göwünleri da gat känem dälli dogrusyny aýtsam, şoň üçin edil bir doganyň ýaly, bir maşgalady ösen ýaly kabul ederdik de. Häzirem şoň maşgalasyny öğrenmedi, çağalaryny öğrenmedi şeýle. Hemişe kakasyr agdaman etjemokda şo atlary ana adamyň bu dünýäde gazanjak paýlygynyň şol müçber şoda şol beýikligi şol hormat prezidentimiziň gahrman arkadagymyzyň döwrüniň aýratynlygyna gelýän däşýärdi. Tebäbi biziň ýazgy şahyrlanmadan aramyzda hälimşinli görüp bilmeýänlemizin hemmesiniň maşgalalarynyň göwünlügi galkındyrýar. Käbir şahyrlanmaz, ýazyçylanmaz şolar aramyzda ýogam bolsa hormat prezidentimiz gahrman arkadagymyz tiýligler paýlanandy. Altyn asyryň bätleşiginde de, orden medallarda da hemmesinde de hormat prezidentimiziň şolar ýatlaýanlygynyň özüni gaty beýiklik adap edýän. Tebäbi öz ýurdundaky bar adamlary bar eylemek öz dogrulygyňdan habar berýärdi. Hormat prezidentimiziň artykmaş taraplarynyň birdi adap edýän şonu. Ondan ýygyna galan maşgalalar gaty hoş bolýarlar. Hoşallyklaryny nähilek tedler bilen getirjeklerini bilmän aglap duranlardan görýän da arasyna. Gurban Çeliyev'in koşularyny çağalarym şeýle bir gyzgyn garşylaýardylar da. Tebäbi biz dostluklarda bolýardyk da. Ol sen çağalar hakynda ýaz, ullar hakynda ýaz, tapawut ýok, dostluklara bile gatnaşardyk da. Ondan etraplara, vilayetlara şeýle tapara da gidilerdi de. Şonu da Gurban bilen giden mahallamyz bolupdy. Şonu da bir özüniň bir artykmaç häsiýetiniň barlygyny beýan ederdi. Bir syýlagly da özi. Aýal maşgalan özüni aýratyn tarapy goýýanlygyny men duýýardym da. Şoň üçin Gurban Çeliýewiň döredçiligine ýüzlenýänligiň özüni men ýene degirgedek unuýanlygymy, ol siziň artykmaş tarapyňyzdan barlygyny aýdatym gelýär. Olar araňda ýogum diýip bolmaýar. Olar sen hemişe ýanynda. Hemişe sen ol adyny goýup giden şahyrlary ýoklap bolmaýar. Olar ýazan eserleri bilen ýaşaýarlar. Olar öz ýoldaşlary bilen dostlukly, dogany bolup gatnaşyklaryna da özüniň diýerligini galdyrýarlar da. Şoň üçin Gurbany men hemişe ýaxşylykda ýatlaýan. Ullar hakyndaky ýazan men çağırlaryna da belet ol hatta poemalarym ýazýardy. Ol sen şahyryň öz isleги bolup bilýär. Kä halatlarda sen çağırlar hakynda eser ýazýan bolsam, sen ullar hakynda ýazýan eseriň bir hili öz ýanynda galdyrýan da, onu hüdürlän gopda, bir hil çekinýän da. Şoň üçin hiç çanam men şahyrlar, çağırlar, şahyr ýa ullar şahyrly bölegi bölmeýär. Ol özüniň dürütçülükdäki görkörün okuýuby başarnagy bilen şeýle özüni görkezip gidýärler da. Ondan ýene de bazat şeýle gurrun bererdi da Gurban şol çağalykdan ol bir hili yakyn hotarlarynyň çyda düşüpdir da Gurban. Ondan şoň üçin ol özüniň yakyn garnaşlarynyň eline şeýle ösen oglan bolmaly. Şoň üçin Gurban hemişe çağalar şahyr bolmaklyga da ýöne ýerden ýykkan eden näler diýip patap edýänne. Sebäbi sen çağalykdan çağalar hakda kysgyra ýüzlenmeginde de bir näçe sebäp bilen bolmagy mümkin diýip aýdasym gelýär da. Umuman men şu ýazgy şahyrlar hemmesiniň şeýle birek bilen şeýle guwatnaşykda, yakyn gatnaşykda bolup, birege hemdem bolup, saýy bolup,
ol sayılıkta da hemden bolmaklykda näme bar? Birek maslahat vermek var. Dörediçilik maslahatlaryny vermek var da. Ol sen watan hakyna ya, sen durmuş hakyna ya, sen söýgü, sen inata watan hakyna ya tapawut ýok. Hükman sen birek bilen pikir alşman bolmaýar da tebebi. Sen haýsam bolsa bir çatyrykda sen duşmaly bolýan, pikir alşmaly bolýan. Şoň üçin men Kurban çölü faradaki gepleşinlere gatnaşanlığım için özümü şeýle bagtlara edýän. Onu da özümü şu hakda var. Mülayim sözi aýtmagy özümü muwestat bilýän. Eger de şol men aýtmalgarynam bolsam öz ýanymdan şoňa kemtinerdim diýip aýtýan. Ol eýem şu şahira bolan hormatyň, şu şahira bolan gymmatyň duýulýar-da şol. Bu zatlyň özüni men häzirki şahirlenmeden, ýazyçylanmadan özlerini degişleýem diýip aýdadym belýär. Birek bilen ýakyndan şeýle gatnaşyp birege mehr muhabbet bolmak, birege degirli maslahatlary ýollamak özü ol ömürlük ýadyňa galan ýalgylar bolup galýar-da. Şoň üçin Kurban çölü faradaky näşi ýatlamalary şi teleýaýlym arkaly görkezýänlere garty begenýän ol şoňa münasip şahirda. Ondan hemisi bir käbir adamlarda şeýle häsiýetler bolýar da, ýygyryp gedýär da. Men özümde de bar olla. Bir gedek biri aýtdy da, "Gözel sen näme üçin ýygyr ýatyňla" diýdi da. Hemme kişiň göwün bolmasy barynyň meni bir hili ýakyndy görýän ýaly bolup duýulýar. Şoň üçin men ählisine bir hili ýygyryp bakasym gelýär. Şolara bir mehri bollatym gelýär diýen. Şo häsiýetiň özüni men Kurban çölüýüň özüni görýärdim-de. Şu zatlar ol ırsgallylykdan, döwletdirlikden, şon ýalam barlykdan ibarat bolup durýar. Kurban çölüýüň öz gyýdyrlaryny cennet dilenen biz bilýär. Hemisi men şonu görümde-de, ogly bilen duşaýyn men, gyýdy bilen duşaýyn, hükman şon kakaryny ýatlaýan men. Şu zatlaryň özü gymmaty durýar ahweti. Hemisi gowlukda ýatlanmaň özüni men özüm ýakymlyk hadap edýän. Sebäbini dünýä ýüzüniň ýazgy şahirleri bar. Biz olar tanandak, olar eserleri bilen tanýar. Şu eterlerinin üstünden biz şoň nähil adam bolanyny gözümizden öňüne getirjek bolýar. Emma Kurban çölü ýaly şahirleri bile işlesen ýurlaşlanmady biz öz diýerlikde gördük ahyrin. Şolaň ýylgyryp duran şähtaçyk meňirlerini gördük. Şoň üçin men Kurban çölüýüň ýatlanýanyna hormatly prezidentimizin gahrman arkadagymyň şu zatlary ýakynyň himayet berýänligine, şoňa üns berýänligine ingen begenýän. Hormatly prezidentimizin gahrman arkadagymyň öz ýüreginden gaýtýan ýüpek ýoluň dowamy hatap edýän şuny. Siziň gepleşikliňizi diňe men näl, şu ýurdumyzyň ähli ýerlerine baranda da şonu ýatlaýarlar. Şo gepleşikliň ýüregi ýakynlygyny, şonu ýalym sähel bir şonu görmeseler näme üçin bolmady diýip şolaň bir gylýanlyklaryny aýdasym gelýär. Bu zatlar dörediçiligiň hiliniň ýokarlygyny, alyp barlayan gepleşikliň şeýle ýürekleri ýakynlygyny görkezýär. Şu gepleşigiň üstü bilen men Kurban ýatlap ağzıcığım bolsa, bir ýakymyl sözi aýdan bolsam, men özümi bagtlada edýän. Döwrümüziň artykmaçlygy, döwrümüziň şeýle gymmata goýýanlygy bolmasa bu adamlar şunýaly ýatlanmazdy. Şu ýatlamalaryň men hemise dowam etmegini isleýän. Siziň gepleşigiň ählisinde başardygymdan men özüm birce sözüm bolsa da şonu ýetiretim gelýänligine aýdasym gelýär. Hormatly prezidentimizin gahrman arkadagymyň döwrüne, döwranyna, şonýaly ýamyna, zamanyna hoşallygymy men şygyr bilen ýerine ýetirdim. Ony ýerlikle hadap edýän. Ýylgyr diýar, baht çüwendir. Bidiň ille döwran bugün
Yağtılan açık göğünler alıklara rowan bugün. Erkanalık bagtiyarlık, sehrasyna seyran bugün. Bilbili sayrayan bağlık, terçemenden reyhan bugün. Diyarımın şöhratyna, dünya yüzü hayran bugün. Günlermidin rahatına, hak nazarın aylan bugün. Mehri derya, söygüsü sil, arkadağa baksan bugün. Hem avadan ağdı bir il, bilin bir ten bir can bugün. Gezdim şığırın dünyasına, sanılmışam men bar bugün. Günlermidin hüvasına, bağıtın boylan bir bağ bugün. Her kim özünü şidurun kutuğuna bir bağ hata ediyor. Bağ olsa miyveli olmalı. Bağ sayılı olmalı. Şoň üçin Gurban Çöliýew ýaly şahyrlaň dörejçiliğiniň saýa salanlygyny, şolaň şeýle miyveli bağ bolanyny aýtasym gelýär. Gepleşiňizdäki dörejçilikli ýoluňyzda ulustynlykları arzu edýän gahrman mehriban arkadaşymyzyň ömrü uzak bolsun. Öz barlygyna, öz baýlygyna, şu durmuşa geçýän açyşly, röwüşli, özgörüşli günden guzugyna birek-birek tarypyn etmek, birek-birege mehr muhabbet ýolamak hemişelik bolsun. Gurban Çölüde aýratyn mugallima, okumaklygy, bilmeklige goýulýan sarpalary suwut edýän setirleň barlygyny size ýetirmekçi. Ony bir kitap sahypalaryny okan bolsagym, ýöne oňhut öz gol ýazmasy bilen galdyrylan setirler bola bizi juda özüne çekýär. Ine şu ýerde sag gol ýollaş mugallima atly goşgasy. Özüň bize durmuş mektep, sag gol ýollaş mugallim. Berdin bize bilim edip, sag gol ýollaş mugallim. Harp öwretdiň, söz öwretdiň, her sapagy yüz öwretdiň, ähli zady düz öwretdiň, sag bol ýollaş mugallim. Ne şahyrany döredijiligininden şiirelije sözleň täsirini duýup bolýar. Her sapagy yüz öwretdiň diýip mugallimiň okuwçy üçin eden ahlasını ine şu setiriň özüne de Gurban Çöliýew beýan edip bilipdir. Merhum Gurban Çöliýew dostumyz ýatlamaga menem çağırdylar, men oňa gatışat. Şöyle ýatlama günleri geçirmäne, medeni milli mirasymyzy bize dikeltmäne, edebi mirasymyzy çoňur öwrenmäge mümkinçilik beren hormatly arkadagymyza çäksiz sag bolsun aýdýan. Jany sag bolsun, başı dik bolsun, watan üçin edýän işleri hemişe goy rugaz aldın. Men Gurban Çöliýewi ýaşlykdan tanaýan, şonuň bilen bile oýnap öten adam. Gurban Çöliýew atadan ýaşlykda mahrum, eneden mahrum, ony terbiýelen agasy Hıdır Aripow diýer. Hemde onuň eneligi Bike Muhalawa Gurbany has oňa terbiýelediler. 1-nji sınıfdan 4-nji sınıfa çelli bilimi owazyndaky mektepde aldy. Ödem sınıftaş öň tarapda mugallimiň ýanyndaky partada bile oturýardy. Soň bolsa mektebimizde çykýan diýwar gazetler bardy. Günlerde bir gün sabaklarynyň yetişmeýän okuwçy bardy, bir goşgy ýazypdyr. Ertir mektebe gelsek, şol goşgyny hemme adamlar üýşip görýärler, okuýarlar. Şol kirpatly gazetyň ýani eddil bazar ýanak bolup üýşip okuýarlar. Ine şöýdip Gurban ilkinji şonuň 5-nji mektepde gazete çykyş eden goşgy şol. Gurban bile öňde oturýardyk. Soň bir gün sınıf ýolbaşçymyz gelip, sizler iki sanak oglan öňde oturup gurrun köp etýäňiz. Hatta Gurban sen şu mugallima sapak geçerede yol bermän iýdigider sorak berip gurrun edýäňiz. Men sizleriň başyňyz aýyrjak diýip, meni bolsa Inaş Pirguliýew diýen bir gyzy bilen, Gurbany bolsa
avadan şeyhiye odan bir gıydı bilen iyide geçirip oturttu. Şondan soň şol avadan şeyhi bilenim Gurbanyň ahirinde akwalam satıldı. Indi yeka mektep diýbar gazetinde çıkış etmen, Hocammal etrafında etraf gazetede çıkış edip uğradı. Ine şeydim Gurban bilen mektebi tamamladık. Şu yerdeki mektebi, 5. mektebi. Gurban Kerki şäherindäki mugallimçilik mektebe, men oda Beşirowasyndäki orta mektebe okuwa gittim. Onu gutarandan soň Aşgabatdaky Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň Filologiya fakültetine okuwa girdi. O ýerde okap ýöründe döwletçilik işini goýan ýokul. Alymda din we göni ýol ýokdur. Kim onuň da asly ýodarlaryň ýadawlykdan gorkmandyrdysa, diňe şolanyň üýsüne atýan çur depetine getip berenden karmarkyny köze bardy. Gurban şo sözden uğralyp döwletçilik işini barha artdyrýardy. Şo ýerdäki nesiriýatda ýazan eserlerle kamakal oba gelip bildirem tanıştyp durýardy. Her kitabı çıkandan soň ýanyna çagyryp saçynan bir gapdala waka sypap okada otdum oka mani almandan. Çünki bu kitap indi seninki diýip burçuna hat ýazyp gol çekip beren kitaplaryň en çemmesi mende hazır wagt saklanýar. Onu köp saparlar ýerdirler. Latviýa gidenini bilýän, Belorussiya, Moskwa gidenini ýaş şahyrlaryň maslahatyna ýaman köp çağırdylar. Gidende dostumy Sultan Şah Atanyalov bilen davaraly ýagdaýda uğradýadyk. Gaýdyp gelende de näme bitirin hyzmatlaryň bar dostum, hana habar ber bize diýip şol Gurbanyň eden işlerini şo ýerde bolan zatlary ara alyp maslahatlaşýardyk. O hojalyk işinde de bilişdik. Ören batyrgaýdy, gorkma, hiç zatdan edermen. Batyrgaý, gorkmazak şöyle adamlaryň bir Gurbanty. Meninden Gurbanyň çağalaryna içek nesihatym bir ağız dilbir bolup, bir süpürden aharyp, hormatly prezidentiňize alkyş aýdyp, agzy bir ýaşaň. Sebäbi şu zatlaryň hemmesiniň arkasynda biziň gahrman hem mehriban hormatly prezidentimiz dur. Ýene bir gezek Türkmeni dünýä tanadan halkyna şöhrat getirýän gahrman prezidentimiziň mudama jan sag bolsun tutýan rowasy işleri hasyl bolsun. Gurban agaň döredijligine çağalaň aňyna ýetirmeklikde ýeti pikir sadalyk bilen ýetirmeklikdäki usatlaw görüp bolýar. Mysal üçin öwsüp duran şemal alsaň şol şemal ýöne bir şemal ýary kabul edýär çaga. Şony Gurban çöli şemal zähmet çekýär diýip bir düşünüripdir. Sehraýy çöllerde öwsýän şemalyň çöllüklerde, çägeliklerde biten ösümlikleriň tohumyny şemal zähmet çekip töweregine ýaýradýar. Köpeldýär şolaň sanyny diýip şeýle bir çağajyklaň aňyny şemala bolanam garaýşy çağalary düşündirip başarýar. Abdurreşid aga, sizem köp ýyllyk zähmet ýoluňyzyň netijesini elbetde adam öz kämil çykan döwrüni döredijlige baha berenni ol has hem şoň öz boluşly nusgasyny töwereginäkilere ýetirip bilýär. Gurban şöyle bilen tanışlığımız gaty ýer başlandy. Endi orta mektepde okap ýörkem, okuw kitabynyň bir goşgyny okap, ýat tutup o mektep okuwçylarynyň arasynda bir festival geçýärdi. Şonda Gurban Çelebiçiň goşgyny okap, lafızly okamak boýunça ben bir ýeňejem bolupdym etrafymyzda. Ýöne 100% tanışlygymyz 69-njy ýylda başlandy. 1969-njy ýylda Türkmenistanyň ýazgylar birleşigi bir göçme plenim geçirdi. Şondan ara kesmede tanıştyk. Biziň tanışlygymyz başlandy, dostlygymyz başlandy. Gaty köp wagtlar bilen tirkeşdik. Lebaby barsa öýümizde bolýardy. Aşgabatda gelsem meni mehmanhana goýman öýneki diýdi. 1987-nji ýylda Magaryp neşriýatynda çykan bir kitaby bar. Gül nagışlar diýe. Şol kitabynda bir şeýle setirler bar. Hiç haçan jigim
çıkarmayattan suyucu söz yağışı ehlice zattan diye. Şunu her hil edip berip bolya yönü Kurban söyleyişin berşiyali beyan edip bolunak. Sevil çağı psikologiyasını, çağı edebini katı onu özleştiriptir. Mektepte okanda da, üniversitede okanda da, onun çağılar şair hükmünde de şeyli bir özleştiriptir velin. Ol gönü çağıların kabul edip bilecek derecesinde, kabul edecek derecesinde, kabul etmeli derecesinde şunu bir bilede. Onun koşularında edep, ikram, tebigatın üstübülün vatana bolan sevgi, şöyle bir anık tesvirlene velin okuyucu onda da çağılır gözden tutuyan da çağılır şu koşuları okusa olurda tebiği yağdaydı vatançılık duygusu emele gelip başlıyor. Şunu emele getirmek için onun nehili talantının bağırlığını biz indindiği gözünü getirip biliyoruz da duyup biliyoruz. Bir gıdak Leonid Saroko diyen bir şahir bilen vardı. Bir dostluk geçtik. Kurban söyleyiz koşuqa oturdu. Dine çağılırlar ullar ama onu katı üns verip dinleyediler. Adam Leonid Saroko etti. Kurban söyleyiz nehili şahir deyip soradı. Benim Kurban söyleyiz gül paylayan şahir dedim. Ol düşünmedi bir vada. Kurban söyleyiz sözün gülünü paylaya dedim. On bir koşusam vardı mı da ama şu koşu bilen cemlerdi çıkışlarını. 1987-nji ýylda öňkü Mydam Tayyar gazetini şahirimiz Nuru Bayramowyň Kurban çölü hakkında yazanları var ekeni. Gül paylayan şahir deyip ine şu yerde söz başı koyuptur. Ine şu gül paylayan şahir diýilýän cümle de oň özüne berilen bu bahada ýöne yerden döremendir. Menin kärim deyip goşgusy var şahiriň. Yatmak ayıptır. Dostlar bugünler toprak goşgudur. Goşgudur güller. Ekit seninki bağımın gülü. Gül paylap yürün min Kurban çölü. Ine Kurban çölüň özü öldürücülüğüni, yüregini yazıp giden eken şol. Sonradan hayal koşudan son tercüme edip Leonid Saroko Orus dilinde de çıkarttı ne? Belarusya'da, Moldavya'da, Ortiyat'ta tercüme edilen kitapları çıktı. Şu anda Leonid Saroko'nun tercümesi vardır. Yine bir bellecek zadım Kurban çölü birinci juda mihman söýürdi. Özü mihman söýür bolansoň onu da katı kowu mihman söýürlük bilen kabul ederdiler. Nirik barda. Kurban ederidiň bir häsiýeti bardy. Ýanynda ýok adamyň gurrun etmezdi. Kurban çölüde edil şoňal häsiýet bardy. Hiç kim barada erbe söz aýtmady. Özü baru ýok erbe söz aýtmady. Diňe dilinden ýaxşy söz dökülürdi. Çağılan dünýäsine yüzlenende de kimdir birinin, bir paýhasly adamyň, ýaşuly ataň, bir ak saçly eneň, aýdynlarynyň diýilýän ýaly söz başylara kän ähmiýet beripdir. Ine gojanyň aýdynlarynyň diýe, atalyň aýdynlaryna kän salgylanyp ýazanlygyny ine şu goşgam suwud edýän. Pikir entek kağıda geçmäke, halka yetmäke ol diňe sen özüňki sahypalara geçenden soň bolsa ol iýlinki diýen duýga uyan bolmaly Kurban agada. Edebiýatçy alimlerimiz var. Gahrman saýlamakda ýa-da çağalaryň dünýäsine mahsus bolan edebiýata goşan etmekde on gahrmanyň kim bolmalylygy hakynda elbetde ähli çağalar, şahiram çağalar ýazyjysam pikir edenler. Gahrman prezidentimiz Bagtyarlyk döwründe türkmen ýaşlarynyň edepli, terbiyeli, bilimli, ılımlı bolmagy hakynda ummasyz kän işleri ýerine ýetirýär. Türkmen çağalar edebiýatynyň hem esasy hyzmaty ýaş çağalary terbiyelemek, edepli etmek. Olaryň gözelligi, owadalygy, adamkärçilik duýgu düşünjeleri bilmegini oýarmak. Şoň üçin Emrah şiiriň aýtýaly geçen asaryň ortalarında Türkmen çağalar edebiýatyň bir bölegi hökmünde emele geldi. Bu edebiýat dünýä ýüzüniň edebiýatynda ikrar edildi.
Ayratinam Berdikerbayewiň, Hacı İsmailowyň, Kayyum Tanrıoğlu'yň, Nur Bayramyň bu beýlekleriň zähmetleri Türkmen çağalar edebiýaty diýilen edebiýatyň köp sanly ýurtlarda ikrar edilmegini getirdi. Şonuň netijesinde de Ayratinam Kayyum Tanrıoğlu'yy bilýäňiz Türkmen edebiyatında, edebiyatçıdan bolsa olur, dünya edebiyatının ulu vekili hükmünde karar edildi. Kurban Çölüyev'in şahir hükmünde kemale gelmeginde ine şu adamdan kılmatı ägir tuluy. Kurban Çölüyev'in häsiyeti hakkında katı doğru aýtdylar. Bir çağan häsiyeti var. Duruşuna bir adam bilen düşünüp bilýän şahsiýetiň keşfini görüp bolýar. Şoň üçin Kurban Çölüyev'in eserlerinin hem içinde biz Türkmen tebigatynyň en ajaýyp nuskalaryny görýär. Şu Türkmen tebigatynyň hem de Türkmen insanynyň, adamynyň, olsaňam çağanyň, ine şu üçlük meselesi Kurban Çölüyewiň şygyrlarynyň içinden eriş argaç bolup geçýär. Ol duýgur şair. Duýmagy başarýar. Mysal üçin seher bir gödegine getirin, günüň çykjak bolup duran wagtyny. Ine şu günüň çykjak bolup duran wagtyny biziň her aýdymyz özümizçe duýup bilýär şonu. Her adamynyň özüniň şu gözelligi, duýuşy hem de beýan ediş usuly bar. Kurban ağaň şunu gaty owadanjy edip, şunu günüň çykyşyny Türkmen tebigatyna baglaýar. Örkleýär Türkmen tebigatyna. Hem de Türkmeniň häsiýetine de örklep goýýar. Netijede gün ýagşylygyň, ýaşaýyşyň nury. Edil biz şondan özümiziň durmuşymyzy, özümiziň häsiýetimizi, özümiziň galygymyzy alyp bilýär. Ine men häzir size şunun birje şygyryny okap bereýin. Gün doğan çağı diye. Bu şıgır bir dälbi. Mının ýaly şygyrlar mumşa şahirin özüniň dörejligine mahsus. Men daşary çykdym. Gün doğan çağı, fiýledim giýjeki dymdyrtlyk bagy, bu çak bağ bolupdyr. Goşuň setinden dürli owa çykýar bagyň üstünden. Agyryar giýjeki garalan bulut süýşüp barýar, yelkendek bolup. Ýyldızlar gidipdi ýöwürüp aýdan, dagyň baş aýdyň. Bossallar aýdyň. Äňe diýäriň hemme zada üşükli, dünýä eneň sözü ýaly düşünükli. Ine gördüňizmi? Dünýä eneň sözü ýaly düşünükli diýilen düşünje bu mukaddes düşünje. Bir ýaşaýyş bi. Bu aýdynlyk bi. Şoň üçin arkada hem gahrman prezidentimiz Yörüýte enler hakynda kitaby bilýäňiz bagş etdi bize. Ine şu zatlaryň hemmesi näme aňlady? Şu zatlaryň hemmesi şu söz sadynyň surat geçdigini aňlady. Biziň arkada hem gahrman prezidentimiziň bir edebiýaty, sungaty, medeniýete berýän ünsüniň çäksizligini, giňligini aýdýar. Yörüýte Türkmenistan neşriýatynda o Kurban Çölüyew diýilende şygyrlar kitaba çykdy. Bu kitapda da şahirin en owadan Taylandlı şygyrlarynyň köpsi giýirilipdir. Ine biziň özümiz häzirne şu ýerde de bir döwletli gepleşik edip oturýarys. Bu zatlaryň hemmesi biziň ýurdumyzyň bir parahatçylygynyň, asudalygynyň, bolçulugynyň, rahatlygynyň nyşany. Sebäbi näme? Sebäbi çağalar şahiri şu şatlyk, gözellik diýilen zady insanda oýarýan şahsiýet ol. Şoň üçin arkada hem gahrman prezidentimiň janynda ömrüň uzak bolmagyny tüýs ýürekden arzuw edýär. Biz size meýelim etdik. Kurban Çölüyew ol filologiýa ilmläriniň kandidaty diýip. Ine oňa degişli bolan öý kitaphanasyny Kurban ağam öz zihininden geçen alma garaýyşlaryndan sünnälenip bir ýere jemlenilen ine şol kandidatlyk işem saklanylýan eken. 40-njy ýyllaryň türkmen prozasyny çeper portret döretmek ustatlygy diýip atlandyrylýar. Hana tereden Kurban Çölüyew ne almy ýol başlasam filologiýa ilmläriniň doktory Mehmet Nazar Hadyrow bolupdyr. Men şu Kurban barada görlemegi gaty gowurýan. Sebäbi mydama näme ýazyjy bolsaň bir haftalyň neşriýatda mydama ýanyna barýar. Kurban kimdir bir ýerine bir hili ýüzüne çatyp ýa-da gaharlanyp gürlendir öýdemek. Çağa ýaly sada, çağa ýaly pek göwnüli,
çağa ýaly şadyan, şoňal häsiýetler bar. Şol häsiýetlerim Gurbanyň bütün dörejçiligine siňipdir. Çağalar näme? Haýwan söýýärler. Çağlaryň dosty şolar. Şu Gurbanyň goşularyny okuyan bolan bütün haýwanyň häsiýetini açýar. Kuşlar var, koyunlar var, geçiler var, gıyıgıra koroz var, on kahramanlar hemmesi şolar da. Şolun bütün şu tebiğata, adamlara yaramlı häsiýetlerini açıp şonu okuyuculara öwretýärdi. Özüm bir gowuryan häsiýeti tebiğat gözelligini wasp etmäge gaty öktü. Özüm sadadan şu çağan aňyna girer ýaletip yürekden şeydip ýazýar da tebebi muň özüm çağa ýaly gül paýlap ýören şahirda. Ýa-da çağalan kömelek çöpleşi, kömelegiň güberip bir owadan jabol çıkışı, bus toğuşan, ýa-da kepdermi, ýa-da sülgünmi, hemmesiniň häsiýetlerini şeýle üýtgeşik, şolaň öz uçuşlaryna, seslerine, kılık häsiýetlerine göre açýar. Tebigat gözelliklerini wasp edenne Gurbanyň bir häsiýeti bar. Şonu hökman adamyň häsiýeti bilen baglykda açýar. Ana şol gowuzatda meselem bahar ýaşynyň ýaşy bilen güllüň açylşyny suratlandyryny şoň gapdalyny hökman sen adam bolup ýa-da çağa bolup seretdirýäňde şoňa gowonýaň. Onsoň Gurbanyň dörejçiligine esasy da baş maksat watanyň wasby, türkmen toprağynyň wasby, türkmen tehrasynyň wasby. Watana söýgü oň bütün dörejçiligine siňip gidipdir. Şunu bir paýamasy bardy, çeşme diýdi. Şu çeşmeň bir hili akysy owad edip akysy da şeýle bir suratlanýar şonu. Aňyrdan çeşme bat akyp gelýär. Akyp gelýär bolu ýanky çeşmeni gaýalar saklamak etdiler. Sebebi çeşme gaýalara da gerekdir. Sen niýe gitme diýär. Bize köl bolup hyzmat et. Ana balıkları gider içine diye. Kuğular gider içine. Biz kuğunur diýip ýalbarýarlar. Onun çeşmede yok men gitjek diye. Onu gaýalar aýtýar yok biz seni goýberjek gelýär. Ine şonu çeşme bir yerlerden küwek tapıp akyp ýanky gaýalardan sypyk gitýär. Ýene şaglap özüm türkmen toprağına, türkmen tehrasyny gülü öwürmäge gidip barýar. Ol güllü gözellik bar, ol güllü adam häsiýetleri bar. Gözellik bilen häsiýetleri birleşdirýär da çöl üýtgeşik bolsa, çölle bağbakça emele gelse, çölle gögönümler össe, adamlar gowonjak. Ine çeşmeň baş maksady şo ýerge ýetmek. Ol ýoly onu depelerim saklaýar, ýanky şaglap barýan çeşmeni. Onsoň hakykatdan barıp meydanlary güldarlyga öwürýär. Ine bir hili çeşmeň gelşinne hyjyly bir hili öňe barýan ýaş ýigitiň ýa-da gyzyň häsiýeti döwürýär. Aýtjak bolýandaty şo halka kömek etmek, gerek ýerine ýaramak, ine şuňalar häsiýetler bar. Bir kiçi paýema borin, gaty güýçli manysy üçin ideýasy bar. Ol çağalara derur ýerine bolmagy öwretýär. Goşgularyny meňe aýratynam şu üntümi çekýändat şu toprağın suratlandyrylmagy. Bütün dörejçiligini oba adamlaryň häsiýetlerini açýar. Onsoň bir zatda ünsüz çekýärde bir çopanymyň nazaryndan sapanak balykçamyň nazaryndan sapanak daýhanam nazaryndan sapanak özüm hersiniň häsiýetlerini açyp gitýär. Ýöne köýlük, pesbärlik muň bütün kahramanlarynyň häsiýetlerini beýän häsiýetler. Türkmenistan nesriýatyny işlenýär, redaktor bolanýar. Meniň bir topor powestlemi, hikaýelemi halka ýetirdi. Men hiç wagt muny ýadymdan çykaramak. Men ştaýda bir zady belläsim gelýär. Hormatly prezidentimiz şu biziň ötün geçen adamlarymyza, şahsiýetlerimize, ýazyjylara, alymlara gaty ulu ähmiýet berýär. Şolaryň dörejçiligi barada, şolar barada mahal
illeşlerimizin ýatlap durmaklaryna mümkinçilik döretýär. Şoň üçin men hormatly prezidentimize sağ bolsun aýtýar. Goýunyň başy dik bolsun, jan sağ bolsun, halkymyzy belentlikleri alyp gitsin. Ýurdumyz parahat bolsun. Qurban agada halka yetirilmedik, kän setirler galypdyr. Ine şu ýerde bir bukça bar. Öz ogly kakam şunu diýdi, öz elleri bilen taýýarlap gidipdi diýdi. Ine şu bukçadaky goşgular halka yetirilmedik goşgular ne? Mysal üçin özüme nesihat Qurban aga bir näçe ýaşy arka atyp paýgatynyň kämil çykan ýerlerine döreden goşgular bar. Men şu dörejiligi ýüzlenip şeýle netije geldim. Qurban çölediňe çağalar şahyry diýel eken. Durly pelse bu pikirleri özüne jemleýän durmuşy goşgulaňam en çemetini ol döredipdir. Bu dünýäde kim galypdyr? Barlygyny bildirip git. Ine madam küýsesünler göz ýaşlygyny diňdirip git. Eýem şu 4 setiriň özü Qurban çöliň durmuşda kim bolup ýaşanlygyny suwud edýär. Adamlara kömek etmeklik, şu dünýäde ýaxşy diýip adyny tutturup ýitmedilik hakyndaky pikirler ine şu ýerde ilkinji setirde aýdylýar. Men pikir edýän Qurban agaň bu ömrüniň soňky ýyllaryna ýazylan goşgudyr diýip. Ine şu bukçadaky sahypalarda berilen setirlerin hemmesi intek halka yetirilmedik goşgulary, setirleri. Nime ýaxşy umytda nesip bolsa, şu goşgularyň halkymyza yetirler diýip. Şu bokçaň ine ýüzüne ünüs berin eridi adamlar. Diýmek, Qurban çölüp şunu özü taýýarlap giden bolsa, oňa diýmek adam goýup gidipdir. Şu goşgular kitap edilip halka yetirilse, şahyr onu şu kitabynyň adyny siz gerek diýip goýmaklygy öz göwnüne makul görüpdir. Şu dünýäň adamy özüne şahyry eçilip bilen barlyklarynyň üzülüsü gelmän döreden setirleri diýip men hasap etdim. Adyny siz gerek diýip goýmaklygynyň özü pikirlendirýär mehriban adamlar. Biziň gepleşigimizde talepler men çemet gatnaşyp oturýarlar özleri emne 5-nji ýyllyk talepler Magtumladyn Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň nesip bolsa uçurumlary bolmaly, ýaş edebiýatçylar bilen arasyndan ýaş alimler çykarlar, alymy işgärler bolarlar. Sizem talepler egerde sowallaryňyz bar bolsa goşulşyp bilersiňiz, sowallaryňyzy taýýarlap beriň sizem. Edebiýatçy alim hökmüne, Qurban çöliň döredijligine garaýşlaryňyzy, o çeperçilik gaýratynlyklaryna siz näme hil baha berýäňiz şolar barada? Qurban çölü hakyna oýlananyny ilk bilen 65 ýyllyk ömrüniň çağlar edebiýatyna bagyşlan şu ulu şahyryň edebiýat meýdanyna gelen döwri ýadyňa düşýär. Eýem Qurban çölüň edebiýat meýdanyna gelen 60-njy ýyllary türkmen edebiýatynyň bir güllä beten döwri boldy. Ine hut şu döwürde Kadir Derýaýew, Bekseytek, Atatjanow, Gara Seyitliýew, Qurban Nurdy, Qurban Sehedov, Kılıçkuliýew beýle köp şahyrlar en ajaýyp eserlerini döretdiler. Hut şu döwürde Kerim Urhan Epesow, Mehmet Seyidow, Bernadir Hudaýnadarow, Allahberdi Haýydow edebiýaty eýen başgaça bir uşkun, has çeper uşkun çaýyp başladylar. Şu döwürde Qurban çölüş bilen bilelikde edebiýat meýdanyna köp söýgül şahyrlarymyz, öz ýüzü bilen, öz sözü bilen gelen şahyrlarymyz Qurban Nadir Ediýew, Halil Kuliýew, Italmaz Nuriýew, Anneberdi Agabaýew, Kakaba Ilyasow dagy geldi. Bu döwürde edebiýatdan edilen talabyň gaty ösen döwrü boldy. Edebiýatçylarymyz Öd Abdullayev, Abdullah Muradow, Zorallah, Durdu Muhammed Nuraliyev dagy eserden parhyny, zehiniň bizehinden tapawudyny yüz görmen açık görkezip bildiler. Garaz bu döwürde edebiýata gelmek ansat däldi, öz ornuny tapaýmak gaty kyndy bu döwürde. Ýöne Qurban çölüf ine şeýle döwürde edebiýat meýdanyna geldi. Diýmek özüne ynam bolandyr. Iň esasly adam ol tiz ýylyň ynamyny gazanyp başlady. Okuyjularyň, çağalaryň ynamyny gazanyp başlady. Ol çağalaryň dilini tapmagy şeýle usta şahyr boldy. Çağalaryň aýtjak sözüni, oýlanjak pikirini özleri ýaly bolup oýlanyp bildi. İlk başta ol esasan kiçi ýaşly çağalar hakda köp ýazdy eserleri. Şol 1966-njy ýylda Harplaryň matlagat diýip kitaby çykdy. Şonu okan çağalaryň köpüsi eýem her bir aýdyan pikiri bilen tanışdylar. Meselem, ýa bir harp öwrenip ören çağalar, ýa harpy oýajak bolup ören çağalar Qurban çölüň goşgusyny okansaň eýem olar başgaça
oylun hatına hatam üns verip şol goşkuda şey dedi. Yani, a gururuna başladı, kulak saldı hemmeti, uzun çıkıp koyuver yer, hemişe bir ayağımı badıydı ol menim kıyısık çeker sayağımı. Ağzından düşürmeyen kötüklöde soltani defterime çıdıp yor, kı deyip ay paltani. Bunu okan çağlar elbet değişmeyenine değişip, beğenişip koyurlar. Yönü şu bir vaktin ödülürünü de hükman soğudunu, harp yazısına ehmiyet veriyor. Man Kurban Çölü'nün koşulları hemişe çağları bir terbiye vermek bilen bağlanışıklı değil. Şahirin koşulları mektep okuşçular tarafından köp okulurdu, yatlanırlardı. Hem şahirin koşkusu dil kovulunna, sağlaşı kovulunna tesirli. Yönü çağılır hakta şahirler. Çağılır hakta hoş geldin şahirlerin dili. Has sağda yönü koy çeper oldu. Ol has koy teyavi çağılara şonuna düşünüklü, şonuna tesirli oluyor. Kurban Çölü'nün şolar yal bir sağlaşıklı koşkuları köptü. Men bir koşkusunu şu yerde aydıp bereyim. Meselim cennetin aydım deyip. Bu yerde şahir akşam ara sığırların ördüğünü aydıp geliyor. Öydü sağılıyor. Şolar yal purtodi beyan ediyor çeper. Yönü koşku şeyle çeper çıktı. Sağlaşıkım katı koy. Gün yere düştüğü batmağa, sığırlar kayıttı yatmağa, giyirdiler ova moğulaşıp, gölülür bökyer möğleşip. Men sığırım geliyor. Kıssanman süydünü verir kıskanman. Ağam açıktı danmağa, gelinecem çıktı sağmağa, başladı hövliyim diyemeğe, geliver kaymak iyemeğe. Şeyler bir yüzün uğruna aydıyla ondan bir halk töröcülük eserlerini yadına salıp doğur. Bir halk töröcülüğündeki Yahudiler yağlı, Tanrıvaşlılar yağlı. Teyavi çağılan dilini tapmağa öktü bolun şahit. Çağa yağlı olup, oylanıp çağa yağlı olup fikirler. Yani bir çağılan fikirlenişe de. Şoňu üçin çağaları tanış. Bir de Kurban Çölü'nün koşkularını gowy ýatlayanmaz, gowy ýadymyzda saklap, gaýtalap okuýanlygynyň sebebi şahirin koşkularyndaky köp aýdylýan wakalar, pursatlar biziň dünýämiziň çağalar dünýäsinde bir ýakyndy. Meselem, ketgeni meňde ýapdyran kirpi bolsun, ýa mekir tilki ýaşagal bolsun. Elbetde ol jiraf hakda da ýazýardy. Qayda sehradan tapdım bir goduk, ulon gidipdir onu unudup. Şeyle bir söz boğun sağlaşığı cüpünü düşüpdir. Hememine ulonun çağacığını ne goduk deyil. Şonu körpecelemizin hemmesi bilmeýän bolmagy mümkin. Olar ne bizim paýtagtymyzyň bar çetinne gözel tebigatda hayvanat bağam yerleşýär. Şonu çağajyklar godugu görüp bilýärler. Ýöne gulanyň çağajygyna goduk diýilýänen belki de käbirler behabar bolmagy mümkin. Heme öwredijlik, hem terbiýe bericilik, hem ýaşap bilen dünýämiz barasyndaky ýiti tanyşlyk Kurban Çölüň döredijligine çağalar üçin giňişliğin açylyp goýulýar. Şu koşkularım şeyle bir umut tesir dörüyor. Mesela Türk şairlerinin Leyli Saç hakkında yazmadığı kat köp şairlerin koşkusunda düşüyor Leyli Saç. Mesela şu gördüm ben Atamrad Atabay'ın bir koşkusunda iki tetraydayn aşıkları il gözünden yığışırıp yere degiyer Leyli Saç'ın teller diye. Bir yerden Leyli Saç'a başkaça düşünülüyor. Başkaça çemeleşiliyor. Kat tesirli koşku. Şimdi çağlar hakkında Leyli Saç koşkusunu yazan vaatında Kurban Çölü. Öyle yem çağların dünyası bilen aydiya. Şahir aydiya. Hemme ağaçlar asmana bakıyor. Aya bakıyor. Yıldızlara bakıyor. Güne bakıyor. Şoň üçin olur yukarı ösýärler. Leyli Saç aşağı öse otur ne için? Yani o Leyli Saç'ın yanına çeşme şu ayın surat düşüp dur, günün surat düşüp dur, yıldızların surat düşüp dur. Leyli Saç onları günün surat duruydu, ayın surat duruydu, ödü duruydu. Şoň üçin aşağı bak. Onun o koşullar elbette çağalar goýurur. Çağaların goýurjak wakalaryny, pursatlaryny şeyle oňa tapyp bilen şahir. Hawa biziň hemmemize möýüne çekýär şu. Diýmek, ýokaryk bakyp ösýän, dik ösýän agaçlaňam. Leyli Saçyň başy aşağı bolsa da maksady bir. İkisi hem ay bilen ýyldyza ymtylýar. Ähli şahirlerim çynara ýüzülenendirler. Kurban Çölü bolýan çynara meşhur daraq dip at beripdir. Ey çınar, ak çınar, görklü sen ören, milyon adamlaň syynlan daraqty, 7 sany dogan bir kökden dören, günüň şöklüsiniň
sıylan daraqty. Güneýem bütün älemin zeruriyeti, şol günem şonu sıylapdyr diýip pikir ýöretýär. Juda ägirt pikirler. Diňe bir tebiigata bolan söýgüsini setirlerde ýazyp galdyrmandyr şahyrymyz. Ine şu suratlara seredin. Ine şol bir kökden dören 7 dogan diýip atlandyran çynarlyň ýanyna gidip öz dosty bilen bile hana üstüne minip düşen suraty bar şu ýerde. Ol öz çağajyklaryny da tebiigata bolan söýgüni oýuryp bilen adam bolupdyr. Ine onun şu surat suud edýäni öz maşgarasy çağalary bilen bilelikde şol 7 dogan diýip atlandyrylýan 7 çınar diýip atlandyrylýan halk arasyna şonna düşen suraty. Gene de bir zada aýdasym gelýär. Men edil öň ýanyna Hazrat İsmail Fiali, Kayyum Tanrıoğlu ýaly, ýa Akba Murad Fiali ýa şahirler tutuş ömrüni çağlar edebiýatyna başlatdylar. Ýöne ol gaty bir köp däldi. Gurban Çöliýewiň çağlar edebiýatyna gelmegi bilen çağlar edebiýatynyň öwrüsi giňedi, wekilleri köpeldi, öz ömrünün tutuşluğuna diýen ýaly çağlar edebiýatyna bagyşlan bir agelde Allah'a Nazarov, Emrah Şiirov ýa Kasım Nurwadow bolsun, Pir Nefes Öwedliýew, diýiş geldi, Aşirov bar, Otur Ýowiýew, köp şahirler diňe çağlara bagyşlap goşgular ýalyp başlady. Bu näme üçin aýdan şularyň şeýle köpelip gitmeginde, şondan şeýle köpelip gitmeginde gurrun söz Gurban Çöliýewiň täsiri bar diýip düşünýän. Bir da size buýsunup aýdasymyz gelýär mehriban adamlar. Ne şu ýerde okulgada okyjymyz otyr. Hünärmenler aýtdylar, şol iýdi derli biz bilen gatnaşyk saklaýan okyjy diýdiler. Ödem edil şu pursatyň biziň paýymyza düşenligi üçin biz şeýle begenlik tötänden hiç ýyly bir meýilleşdirmeden şu ýerde işläp oturan okyjyňym çağalar edebiýaty ugrundan ilmiş ýazýanlygyny bize mälim etdiler. Söhbetde şolup görmekçi. Bagyşlaň salam. Salam. Gowumsyňyz? Biz eşitip geldik ýanyňyzda çağalar edebiýaty bilen gydyklanýan ekeniňiz. Men Mahtumuladyň Türkmen Döwlet Üniversitetiniň Jemgyýet öwrenşilimler kafedrasynyň ulmy Muratowa Gülşirin. Men şu ilmiş ýazýan çağalar edebiýaty bilen baglanyşykly. Şu ýigitlerle gelýän Milli Kitaphanamyzyň döwürler neşerler bölümine hem şu öz ilmi isim üçin maglumatlar ýygnaýan. Ýöne şu ýerde menim hälen begen otyr sebäbi siziň ýanky bir topordatlar gözläp şu kitaphana işgärler bilen maglumatlary aktarýan zatlaryň hemmesi maňa da gerekli zerur ähmiýetli işler bolan soň özüm üçin bir bähwitli boldy siziň şu ýerde gepleşik taýýarlaýan ekeniňiz. Gurban Çöliýew bilen baglanyşykly çağalar şahiri bir edebiýatymyzda bir görnükli ýyzy goýan şahirlaryň biri. Şoň üçin şu men gözleýän maglumatlarym edil siziň edýän işleriňiz bilen gabat geldi. Gatyp begendim şu wagt menim. Hem şeýle begenlik azajygam bolsa şol urdan ilmiş edýän adamlara täsirimiziň ýetenligi, birazjyk maglumat çeşmesine goşan boljakdygy. Çağalar edebiýatyny umumy alan bolsaňyz tema dip şu Gurban Çöliýewiň hökman agdalaýmaly. Gurban Çöliýewiň bir aýratyn bir täsirli goşgulary we çağalara ýakyn bir owa peyzaj bardy, owa durmuş bardy, bir haýwanlar bardy, tebigat gözellikler hakyna. Aslında näme her bir insanyň watana bolan söýgüsi, öz il ýurduna, onuň tebigatyna bolan söýgüsi, onuň bagtyarlygynyň, döwletliliginiň bir ölçügi hasaplanýar. Şoň üçin Çöliýewiň goşgularynyň täsirliligi, onuň bir öz bolşy meňdetmeleri, tapýanlygyndan çağalara ýakyn, olaryň diline bir düşnükligi, sada hem ýöneki hem çuňur mazmunly goşgular ýazýanlygy bilen bagly. Şoň üçin onuň goşgulary häzirki zaman çağalar üçin öz döwrüne de ören ähmiýetli bir wezipäni ýerine ýetirenler diýip hasaplaýar. Sebäbi maglumatlary görýän bolyn, edep tanqytda da üns merkezinde bolanlygyny görýäs. Aslında şu edilýän işler hormatly prezidentimiziň tagallasy bilen ilmi, medeniýeti ösürmekde alyp barýan işlerini biz gaty buýsanýas. Siziň hem şu ruh çyragymy gepleşiňiz biz ýygyderli görýäs. Şu ýazgy şahyrlaryň, beýik şahsiýetlerin eden işler bardy. Ýaş nesillerimize ören çuňur maglumatlar berýän gepleşikleriniz bar. Sag bolun edýän işleriňizde. Aýratýan men şu çağalar edebiýatyna ýüzlenenliginde diýseň begenlik. Sebäbi ýa-ýakynda şu kitap öz şun hyzmatdaşyň ýollayan kitap sergisi geçirildi. Şonu da gördük bolyn köp
yurtlardan hem dine çağalar edebiýatyna degişli maglumatlar, kitaplar ören köp getirilipdir. Biz şoňa da diýsen begenlik sebäbi häzirki döwürde iň zerurdatlaryň biri şol çağalara bir okuň täsiri hakynda, terbiýetçilik işinde de, watan söýçülükde, umman özüň alyp barış medeniýetini ösürmekde de şu zatlary diýsen derwayt. Şoň üçin hormatly prezidentimiň şular ýaly täze nesirleri, çağalar üçin kitaplary bir owadan suratlar bilen bedäp çap etmegen biz diýsen begenler ýa. Şoň üçin bizem şu işimizde de bir bähwitli bolar alyp barýan işimizde bir azykany şoňa goşsak diýip işläp otyr. İşiňiz eleri bolsun. Kitaphanamyzda da ähli şertler, mümkinçilikler döredilen. Isleg bildirilýän nesirlerimizi derrew tapyp getirip berýärler. Sag bolsun hormatly prezidentimiziň hem şu ýaşlar barada, çağalar hakynda, umman bir halkymyz hakynda edýän şeýle bir uly döwlet ähmiýetli, halk bähwitli işlerini de köp sag bolsun aýdýar. Ömrü uzak bolsun, işler hemişe rowaç bolsun. Şeýle bolsun. İşlerinde üstünlük arzu edýär. Sag bolun. Ilym ýoluna başlapsyňyz howa bu başlanan ýollar size uly üstünlükler getirsin. Edil şu pursat biziň maksatlarymyzy birleşdirip ortağa çykdy bolyn. Dogrusu mene begenmeýän durmadym. Çağalar edebiýatyna bagyşlaýan ilmi işiňizde uly üstünlükler arzu edýän size de köp sag bolun, sagamanjy işläň. Sag bolun. Kurwan Şerif hakda aýdanlaryna ýokary okuwjagyny oturup ýaňy bir metodda işe başlandy öwrülmüz ýadyma düşýär. Bir metodda bir adamyz çyksa, şonu özümizden uly tejribeli adamlar okusa, ýanyna şolaryň pikirini dinlemekden geçer, gaýtan bir şolar bir bellige däjek ýaly bolup bir özümizde çekinjen gaçarak tutmak ýa-da hatda ýöne bir ýerde aktyk demir hekaýasyň çağalar hakdaky hekaýam çykdy bolun. Bir giden adam öňküm etmez öýüniň döňünde duran ekenler onu şondan salamlaş geçek bollum bolun sakladylar, onuň oğlundan ýer tanıştyrdylar şol oğlun. Sen de agdaýan hekaýaňam ýazan şol oğlun ne şoň metbotda çykdy. Soň görüp otursam şol Kurwan Şerif ekenler. Diýjek bolýanlarym öňeme koýat çağalar şahidini bilýär. Eserlerini okýar bol. Özüm görsegem ýaýdan adamlar şoňa tanalýan adygan adamlar bolyn. Şonu hayran bolan adamyň şol ilkinji hekaýam çağalar hakdaky hekaýam şolum şonu okuşuny şonu diýmek ol deňinden geçirmeýän bolla metodda çykýan datlar metodda çykýan datlar iýderli okumak üçin günne eliňe gazet jurnal almany enne etmeli. Onu üýşürip okap bolanyp kitap alyp bolýar bir emma metod günnelik iýderli bolanyp şol bir makalan hekaýadan çykdy. Şoň öýleden soňa şonu okudum diýip aýtsalar, ullakan bir awtyryň özü üçin ullakan bir goýada emma bir hepdeden bir aýdan soň aýtsalar kendir. Täsiri molanokda. Belli adamlary görürsüň gelýär, şolaňam pikirini dinläsiň gelýär da. Öýeden işiňe nähele baha berilýän. Ýöne soň oturup görülse, şolaryň bizi gözleýän ekenler. Kurwan Şerif şeýle adamdy. Ondan men akwallagyklyn bir kanak makalada ýazdym bolyn. Şu ýatlamalarym ýazdym bol diýjek bolýandan Kurwan Şerif şu ýetimini öpdirdi. Özüniň enatadan almadyk mehrini söýgüsini öz döreçiligi bilen çağalara beretiýeli näl bolup görünýär maňa. Ýine de orada çağalar edebiýatyna edilýän talap bar. Çağalan aýdylýan zatlar sada dille aýdylan bolmaly. Çağalan öz kabul etýär edilip ýazylan bolmaly. Sözler gyýp gyldylmaly. Täbi çağa gaty ýiti bolýar da şol gyýp gylyp ýazsagam şoňal ýazylmaly mykadip toňundan şoň geljek sowadyna oňoýsy täsir edýär şoň üçin Kurwan Şerif aglagy şu datlar saklandy şöhretini. Şoň adyna bagyşlanan ýazylan kän aýdylýan degişmeler bar da. Diýmek ýagşylykda ýatlanmak üçin göň açyklygy gerek bolmaly. Şol adamam şoňa häsiýetine maksat nire barsaň Kurwan Şerif'iň töwrüne bir giden adam üýşüp alaýar, gülşüp toňum dagaş gidýärler. Senem ýetjek bolýan barýansaň her kim iş derdi, ana dagasa käwadyna ýerek gelemelekin diýdirýän atlar var, ýa şu atlaryň şaýa dolaryň gelýär. Ýene bir zat bar, Kurwan Şerif'iň goşgularyny çağalykdan daşlaşy bilmerlik bar. Benim
başka yerlerden okudum, özüm şoňalarak pikirde çağalıktan daşlaş bilmeyen adam yamanlık etmeyene okuyup bol değerli düşünýän. Sebäbi şol çağalık bir tek bir kirkimirdir dünýede özüňem şondan daşlaşyp bilmesen ol diňe gowluň alamatda. Bütün ömrüne sebäbi ulu bilen ulu kiçi bilen kiçi olu bilýär diýen adamlar şol çağalıktan daşlaşyp bilmeyen adamlar. Onun ilki elimde galam alamda döreci işlerlerini ağlawa şeylemi kadýanna. Hem şimdi çağalık kaktak yatlamalar, çağalık kaktak görünüşler, beylekler eferinde galaya da. Soňondan durmuş tejribesi artyp ullar kaktak ýa-da bolýar. Ýöne bütün ömrüňi diňe çağalara berip çağalar kaktak eferleri ýazyp geçipmek üçin şu çağalykdan daşlaşmalyň alamaty şol. Men şoň üçin hemme dehinli adamlara sarpa oyan ýöne ýanky diýişmeýär. Çağalar temasyndan ýa-da çağalykdan daşlaşyp bilmeýän adamlar ýüregime men has ýakyn görýän. Kur'an söylüyor şoň adam. Eterler ýazanda belli adamlar şunum solo gaýta diýen ýalyrak prilo aňda pikir dörek diýär-de. Menim ullarak da ýasam çağalarak da hälsini ýaş nesillerimiz, körpe nesillerimiz fiýinlap, şolong durmuşy bilen alanşykly ýa-da ýa-da özüňi bilýän Kur'an söýleginde ýokdugyna bilýän ol. Şunu Kur'an söýlem okaýan okada näme diýerdik diýen ýalyrak ýa-da gaýty temadan goloýa bir terjime etsem şu belli adamlar şonu okaýda diýer soňal pikir dörýä olunyň özüň aýdýanda ýagşylykda ýatlansaň hemişe islenip küýsölüp dursaň ana soňky durmuşyň şomuka diýip düşünýän. Ýagşylykda ýatlanmak üçin il yurduňynda da adamlaryň da birden işler eden bolmaly, gowy işler eden bolmaly, gowlukda ýatlanmak üçin. Kur'an söýüyor şoňal adam ötün geçenden döwlet derejesinde şolun ömür hakda, dörejil hakda tutuş maşgala hakda, şoň töweregini gurşap alan adamlaryň şolar hakda pikirlerini jemlep gepleşikler taýarlamany şu datlary ötün geçenden ýeginden goýan sarpasynyň netijesi diýip düşünýän. Şol gepleşikleri dinläp ýa-da şolar hakda ýazylan uly görümli makalelary beýikler okap biz özümüz üçin dünýä açýakda. Şol adamlaryň tanıyanam boldy, bilýänem boldy, gatnaşanam boldy. Bir adamyň ömrüne, dörejligine emme tarapdan akyl etirmek mümkin. Diňe ol köpüň alada köpüň rahmeti bilen bolýan hatda. Ine şuňa alatlar etmäni hormatly perdendi bize yol açdy. Bizini geljekki nesillerimize öz zehinli Türkmeniň edebiýatyna, sunwatyna, medeniýetine ululu goşan adamlar hakda bir atgaldyr bilýär. Şu ýazgylanmaz, taýarlanýan gepleşikleri diňe ekranyny görmek we çäklemden şonu köpeldi peröýde durar ýaly bilýärse. Ine şuňa tagallalar üçin bize öz edebiýatyna, sunwatyna, medeniýetine ýyl goýan adamlar hakda şuňa işleri etmäne mümkinçilikdir diýen üçin hormatly perdendi bize sag bolsun aýdýan. Hemem jan sag bolsun, ömrü zok bolsun. İl ýurt bähwetli işlerim hemişe rowaşlyklara wetlendim. Men bir 30 ýyldagy Naman Baymuratowdagy bilen Ilymlar Akademiýetinde işledim. Şonu ulu alymlarym gurrun ederdi. Edebiýat alymlary edebiýatdan daş däl. Şonu köp şairler bilen birlikde Kur'an Çölüğü hakkında da gaty gowy pikirler aýdardylar şo döwürde. Kur'an Çölüğüň öýden bar ýady edebiýat institutuna. Ne Sultan Şah Atanyýazowyň gaty köp aýdýan zatlar ýadymyza düşýär. Peýgam Azymow aýdardy. Peýgam Azymowň Ömür Mendilleri diýen kitabyna Kur'an Çölüğü hakkında ýörükde durulma meselesi ýatlamалар kitabyna. Şahir Kur'an ýadaşyny köp zatlary aýdardy. Gaty gowy görerdi Kur'an Çölüğüň özüne de, goşgularyna da hormaty uly bolan şahirleriň biridi. Şu yerde yine de bir gül paylayan şahir atlı makala var. Bu makalany bolsa Aman Sahidow ýazypdyr. Şol döwürde 1987-nji ýylda alma garaýşlary bilen Aman Sahidow şu yerde Kur'an Çölüğüň dörejligini açyp görkezýär. Gahrmanyň ýa-da çağalaryň ýaşap ýören döwri ýa-da olaň hut gahrmanyň özü hakyndaky temany danlamasy ýok. Ol
onu şeýle bir yüzlenýe haýsy döwrüň çagasy bolanyda şol çagalary juda düşünükli bolar ýaly edip çagalar edebiýatyny orun galyrdy diýip berde şeýle pikirler birnäçe. Häzirim Gurban Çölüýewiň goşgulary mekteplerde de geçýär. Bizim taliplere geçýär. Mektep döwründen meýer ýatyp gelen. Sen bulara adam düşýär. Ýadyňyza goşgulardan barmy talepler? Hem mektep ýyllarynda öwrenen goşgular. Kim aýtjak ýadydan ýadyňyza düşýärmi? Aýdy, köpdir bular. Men Matmula Adynnaky Türkmen Döwlet Üniversitetiniň Türkmen dili we edebiýaty fakultetiniň 5-nji ýyl talibi Gulbahar Bäşimow. Menem çağa wagtym Gurban Çölüýewiň goşgularyny söýüp okaýardym. Gurban Çölüýewiň goşgularynyň köpüsine şol millilige ýurulan goşgular eken, meňem ýadyma düşýän goşgusy tamdyr çörek. Asmana kirkimir ýok. Gün gyzaryp çygyp dur. Maýda gözü elekden gar ýaly un ýagyp dur. Ak un kem süprada. Depe bolly görsene. Goşawuşdap ejemjan sally onu kersene. Suw goşdy, soň duz goşdy, soň ýumruklap ýugurdy. Bu enaý hamiri aňry bäri öwürdi. Ondan çörek ýasady. Kersene zat goýmady. Çörekleriň ýüzüne dürtgüç bök oýnady. Gyzyp duran tamdyra. Inni bular tiz zarar. Güne meňzeş çörekler saçamyzda buğlanar. Biz Gurban Çölüýewiň çagalygynyň geçen ojagyna bardyk. Şonda bärden howla baramyzdan edil howlyň burçunda tamdyr görünýär bolin. Gurban Çölüýewiň şo çagalykda şol ojakdan mehir tapan ojagyndan bir tamdyrda bişen çöregi adam görüsi gelýär şo tak baryp şo duýgular başyňdan geçirýän. Bu da näme ýüzlenen bolsa, diýmek gahrman şol ýerde tamdyrmy? Hükman şorten özüne çekýär. Mulannak Türkmen Döwlet Üniversitetiniň Türkmen we Edebiýat Fakultetiniň 5-nji ýyl talibi Serdar Sapar. Gurban Çölüýewiň goşgularyny biz okus döwrümizde hem öwrenip ýatýar. Şol ýatda galan goşgym ejeme gulak asýanyň oşuny aýtdym. Anaýdany? Ejem diýdi, aýaz bar. Palto giyip gezgeniň. Asal gulak asmadym, artdy birden gyzganym. Ýogsa gaty azazdyr. Meniň ýaly üşekde, asgyryp hem üsgürüp esli ýattym düşekde. Doktormuz geldi-de, bir dermana buyurdy. İçdim weli desine gyzganymy aýardy. Sırkow ýatan geçip gitdi bireýem. Ejem näme geýdise, indi men şonu geýýän. Hemmämiz çagalygymyzda dola ýaş setirler, ýadymyza düşýär özümiz hem çagalyk ýyllaryny madama adamyň bir hil dolanasy gelýär. Halipalar şeýlerek bir sowal beresim gelýärdi. Näme üçin edebiýatyň çagalar bölügine degişli bolan meýdanyna ýykyn etdik Gurban Çölüýew? Ya on ýüregi çaga ýüreklimi, ya da zehini şoňa çagyrdymy? Özara söhbetde şolaňyza da halipalar näme üçin çagalar hakynda kän ýazýan diýilýän sowal döräpmi? Ya çagalar aýratyn gowurdymy ol adam? Pikirleriňiz? Gurban Çölüýew ilim ýolundan gidende gaty uly alim bolup bilerdi. Diňe kandidatlyk dissertasiýasyny gowurmak bilen şäklenmezdi. Ilimlaryň doktory da bolup bilerdi, belki akademigam bolup bilerdi. Ol gaty ilimli adamdy. Türkmen diliniň gramatikasyny, edebiýatyny kämil bilýärdi. Ilmi taýdan seljerläp bilýärdi. Öz garaşlaryna maýdýardy. Men bir gezek Mehmet Nazar ağa bilen Peýgamber bilen oturanlarynda şu temada olan gurrunlaryny dinledim. Gurban Çölüýewiň şonda aýdyn zatlary akademikleriň derejesindäki pikirlerdi de. Ýöne poeziýanyň bir üýtgeşik tarapy bar. Eger ol kimde kime berilen bolsa, şonuň ilham çeşmesinden poeziýanyň duýgulary, pikirleri akýan bolsa, ol şol adamy özüne bendiwan edýär. Ikincidenim Gurban aganyň çağı göwnü bardy. Näzik, ýuky, ilmi taýdan inçeden ýydarlayan, şahirana synçylygy bilen baýlaşdyrýan şeýle bir häsiýeti bardy. Goşgularyny, ýazýan zatlaryny baýlaşdyrýan şeýle bir synçylygy bardy. Şo zatlaryň hemmesi Gurban Çölüýewiň çağalary edebiýatynda ýygy galdyrmagyny getirdimek diýip pikir ederim.
Şahira degişli bolan bukçalan arasyny ýene-de bir bukça gabat gellikdi. Diňe bir çağalar dünýäsi bilen baglanşykly goşgular döretmek bilen çäklenmen, çağalaryň dörediýän şygyrlaryna da aýratyn ünsferen ekenligini subut edýär. Mysal üçin Nedir Gellif 4-nji sınıf okuwçysy ocak açyp türkmeni diýär. Mysal üçin şu ýerde maslahatlar berip aýratyn çağalaryň dörejiligine de halipalyk edebilen adam bolupdyr. Ýa-da diýär Bayram Şarif 6-njy sınıf okuwçysy Bahar Gelli ülkeme ine seredin. Düze düş beren görnüşine şu bolýadmy? Edilen bellik Qur'an Çölifiň eden belligi. Gatyken Ahmet Akmuradow diye 6-njy sınıf okuwçy, Raqib Allaber diýip 9-njy sınıf okuwçy diye Bagtygul Urazdurdyýewa 9-njy sınıf okuwçy şeýdip Atşylowa Humay diýeni. Ine şu bukça bide bir zady subut etdi. Qur'an Çölif çağalar şahyry bolmak bilen, diňe bir goşgu döretmek bilen çäklenmen öz döwrüne çağajyklary halipalyk edip başaranlygyny subut edýär. Çağlar üçin ýazmak juda kıyın. Elbette ullar üçin ýazmagym kıyın. Ýöne çağlar üçin ýazmak hasta kıyın. Sebäbi çağlar üçin eser ýazanynda ähli sözleri ulanyp bolmaýar. Galy berse de ähli ýanky ahwallary beýan edip bolmaýar. Çağlaryň düşünmezligi mümkin. Çağlar üçin ýazanynda ören akkynly ýazmaly. Üstesine de hekaye ýazýanym bolsaň, goşgy ýazýanym bolsaň, ýa sahny eserini ýazýanym bolsaň, ören gyzykly ýazmaly. İlkinji nowatda juda gyzykly bolmaly, özüne çekiji bolmaly, özüm ýatda galyjy bolmaly. Şo bolmadyk ýagdaýynda ol çağlar üçin eser diýip hödürlenen bolsa, çağlar onu kabul edip bilmeýär. Ine şu ýerde bellemeli ýagdaý bar. Ululara çağlar hakda diýen bir akym bar. Käbat çağlar eseri hökmünde şeýle eserleri çap edýärler. Çağlaryň eserlerinde de şoň gidýän halatlar bar. Ol ululara çağlar hakdaky eser. Onu ullar düşünýär. Ine şoň ýaly iňçe çemeleşmeli taraplar bar. Onun soňun çağlar üçin ýazanynda ören hyýal bentlige, bir göz öňüne getirjilige baý eserler bolmaly. Gönden göni öwüt berjilikden daş durmaly. Ine men ýa-ni şonu ýörüýte belledim. 70-nji 80-nji ýyllarda biz şo gönmel öwüt berjilikden çağlar edebiýatymy gönden gön saplandy. Gönmel öwüt berjilik bütün dünýä edebiýatynda da çağlar edebiýatyny görülmeýär. Ol kejikdirýär çağany. Çağany gyzyktyrmaly. Gyzyktyrmak üçin oňa öwüdi haýsydyr bir ahwaljykda gizlemeli. Haýsydyr bir gyzykly ahwalda. Ol ahwalyň asla durmuşda bolmajak zat bolmagy mümkin. Ol erteki prezent bolmagy mümkin. Ol şoň üçin çağanyň käbat şeýle çağalar bilen gürleşeninde, olar bilen söhbetdeş bolanda käbir aýdýan pikirlerine hayranlar galýan. Aňyny östürmek üçin şeýle oňa hyýalbentlikde ýazylan eserler bermeli. Oýnawaç häsiýetliräk eserler bermeli. Oýnawaç häsiýetli. Mysal üçin sanawaç ýaly şeýle oýun bilen baglap okap bolar ýaly eserler bermeli. Qur'an Çölifiň döredijliginiň döwürleýin hemde günnelik metbuatda çap edilen ýyllary bilen gyzyklanyk da ine şeý döwlet kitaphanamyza geldik. Şahsiýetler boýunça katalogları öwrenende şahyryň iň ilkinji goşgusy 1959-njy ýyly öňki Sowet edebiýaty häzirki Garogum jurnalyny çap edilipdir eken. Ine ol 21 ýaşynda, 21-22 ýaş döwrüni jurnalda çap edilipdir. Ine ol Ceyhun Derya atly goşgusy. Ilki Ceyhun Derya atly goşgusyny ýazanny şahyr ony ine şu görnüşde ikilemi görnüşini ýazyp ony halka jurnalyň üstü bilen ýetiripdir. Emma soň kitaba girdilenden soň halka ýetirilenne bolsa ol dörtleme görnüşine geçirilipdir-de hemem käbir üýtgetmeler girdilipdir. Şahyryň şu goşgusynyň iki setrini okan wadyny eýem okuýjyny şahyr Ceyhunyň kenaryna, Amy derýanyň kenaryna çagyrýan misaly. Göwüniň hem şoňa bir hili telwas edip Amy derýanyň kenary bilen suwu bilen ýüzleşesiň gelýär.
Bu kenar Şahyryň dogduk owasına tarap baryan ýoluň başlangıç kenary. Has taky gaýsak, bu kenarda Lewap welaýatynyň Halac etrabynyň ýakalap oturan ýerini inebisidiň bilen şu wagt ýaýlym arkaly diýdarlaşýar. Şahyrda şeýle setirler bar. Ceyhun derya, örküç tolkun bilen şaglap akyan ceyhun derya. Kenaryna gahar bilen näme ýakyan ceyhun derya. Yel ösäýse harasatdan dolu bolýan ceyhun derya. Köşeşäýse gaýykçynyň ýolu bolýan ceyhun derya. Yel ösen çagy amy derýäň tebigatyny wasbeden Şahyryň şol pursatlary idil şu wagt tebigatda dowam edýär. Şu wagt güýüziň şemali üsüp dur. Amy derýäň ýüzüne seretseň, joşgunly, dogumly akyp barýan derýäň ýüzüni görmek bolýar. Ýa-da seret inni insan eli nädip barýar ceyhun derýär. Sen boýnuňa owsur salyp idip barýar ceyhun derýär. Garagymyň kanalyny suwuň berýän ceyhun derýär. Watanymyň gudratyny nenen görýän ceyhun derýär diýip Şahyr bu goşgyny jemleýär. Ine şu ýerden uzaklara seretseň, amy derýän aňyr kenaryny Şahyryň dogduk owasy, dogduk mekany ýerleşýär. Şahyryň ýanky setirini aýdyşy ýaly, tebigat asuda bolup, hiç yel ösmedik wagtyny gaýykçynyň ýolu gelýär amy derýän ýüzüne diýip belleýşi ýaly. Bir wagtlar şu ýerlerde Oraz gaýykçy atly bir gaýykçy bolupdyr. Şahyryň bu barada Oraz gaýykçy diýen goşgysam bar. Amy derýän aňyrky kenaryna ýaşaýan watandaşlarymyz üçin Oraz gaýykçy atly bir gaýykçy ine şu ýerden bärki kenardan aňyrky kenara adamlary gatnadar eken öz gaýygy bilen. Şu ýerlerde ýaşaýan adamlaryň aýtmaklaryna görä, egerde Oraz gaýykçyň bir işi çykyp, käbir sebäplere görä gelip bilmese onu derýän bäri ýüzünden aňyr ýüzüne geçjek bolýan adamlar geçi bilmän şolugun ine şu ýerlerde pelwurt owasynyň naky garyndaşlaryny, dost ýarlarynyň öýlerine baryp şolugun kenaryň aňyr ýüzüne geçip bilmän öz öýlerine ýetip bilmän galýan ekenler. Diýmek şol wagtlar öz öýlerine ýetmek arzuwyna şu kenara gelen adamlaryň akbaly bir adamyň Oraz gaýykçyň işine bagly bolup galaýan eken. Inni bolsa mehriban adamlar, häzirki wagtda gahrman arkadagymyzyň parasatly ýol başçylygyny, ine şol görnýän panton geçelgesi gurulup ulanylmaga berildi. Inni adamlar günüň islenlik wagtyny, ir säherem giç akşamlarym islenlik pursatda amy derýän bäri ýüzünden aňyrky kenara öz uloglary bilen geçip bilýärler. Şoň üçin bolsa şu töwerekde ýaşaýan adamlaryň hemmesi gahrman arkadagymyzy tüýs ýürekden alkyşlar aýdýarlar. Türkmen ata-baba akyp duran suwamyda salam beripdir. Assalamu alaykum suwaga diýip suwa ýüzlenip hormat sarpa goýupdyr. Ine bizim öz dörejilik toparymyz bilen bilelikde amy derýän suwuny salam berip arkadagymyzyň gurdurup ulanmagy beren şu köprüsiniň, şu awto ulo geçelgesiniň üstü bilen Şahyrymyzyň dogduk owasy bolan Mekan owasyna tarap ýola düşmekçi. Çağalyk döwri gaty pajgaly döwrege bat gelen. Uruş döwrüne bir gadyr goýmagyň näýil zatlardygy onuň süňüne siňen. Universitet bilimini bitirenden soň onuň bir näçe ýyl ine büzmeýinde mugulumçylyk etdi bilýär. Onuň şäherimiň 35-nji mektebinde de mugulumçylyk etdi. Göndön çağalar bilen iş çalışdy. Owa sebäbi şol yankı öýdeki terbiýe bilen belli bir babatda baglydyr. Elbetde bu ýerde zehinden gaýdýandyr hemmesi. Sen eserleriň ýyllaryň dowamında ýatda galy bilse şol uly bagt. Ine Gurban Çölife şol bagt nesip edendigini bizde elşini görýäsine duşuklarda bolanmazda. Ine şunem Gurban Çölife bagyşlanan şu ruhu çyragymyň şu sany ine tüýs bir sarpyn saklap ýatlamaga münasip Şahyr.
Amy derýän üstünnäki geçeligeden geçip inhäbiz Gazalgumyň ýaýlyp ýatan ýerlerine, şu mekana geldik. Ine biziň bu duran ýerimiz şu oba Şahyr Gurban çölüň dogduk obasy. Hojamaz etrawynyň mekan geňeşligi. Şahyr 1937-nji ýylda ine şu obada dünýä iňe. Çağalykdan tebigatyň şu gözelliklerinden ganan soň Şahyr ýüregi tebigata teşne bolup niceme tebigatyň baýlyklaryny wasp edýän goşgulary çağalar dünýäsine goýup gidipdir. Biz Şahyryň obasyny mekan obasy atly goşgusy bilen bilelikde geldik. Bir çetki oba sen Türkmenistanyna, Gaşyň Zawun, Tomsun bolýan gowur mekan. Ýeke günüň geçmez gaýgy gussada hemişe meýlisiň toyuň var mekan. Yer silkiner emma göçmez hayatyň, çağa baş baýlygym diýer her hatyn. Süýt ýaly çogup dur seniň ilatyň, ýeriň perzendiňe bolludar mekan. Şeýle köpçülük gün-günden ösüp örňäp köpelip barýan obadaşlarynyň bardygyny Şahyr mälim edipdir. Ine şu ýaýlyp ýatan sehralyk Şahyryň öz setirlerine belleýişi ýaly güýz paslaryna dolu kemale gelip ýetişip tohumynyň hem emele gelip şemalyň edil daýhanyň eli ýaly bolup şol ösümlikleriň tohumyny bütün sehralyga çöllüge ýaýradýanlygyny daýhan bolup gumy tohum sepýän güýş şemalynyň bardygyny mälim edýän setirlerini ýatlap geçesimiz geldi. Tomuz tamamlanyp güýz gelende edil mekan obasynyň töweregindäki çöllükde şu gazaly gumda durnolaryň göçýän döwrüni ol toyhana diýip atlandyrýar Şahyrmy. Edil şu pursatym şu mekanyna Şahyryň dilinden aýtsak toyhana döwri dowam edýär. Ene şuň biziň obamyzda hormatly arkadaşlarymyzyň taýlasy bilen biziň edebiýatymyzy we sunatymyzy ösdürmäge ulakan goşun öz obadaşymyz çağı göwnü çağlar Şahyry Gurban çöliýiň hatyralap ne şonuň dörüççüligine oba adamlaryň bütün giň okuyjylar köpçüliginiň goýan hormatyny ýüze çykarmak üçin şu ýere biz ýygnandyk. Ene men häzir Gurban çöliýiň şol bir wagtky bilimi alan mektebinde durun. Biz häzirki wagtda Gurban çöliýiň okan mektebinde muallimler, okuwçylar Gurban çöliýiň hatyratyny mydama ýatlap durýar, onu hormatlaýar, onuň dörüççüligi bilen ýaş nesilleri ýygyderli tanışdyryp durýar. Hormatly arkadaşlarymyň ne şu ýazy Şahyrlamyda ulakan hormat goýmak bilen ne soňky döwürde bularyň eserleriniň ýygyndylaryny çap etmekle bolsa goňçly wakalaryň biridir. Hormatly arkadaşlarymyz biziň medeniýetimizi we sunatymyzy ösdürmäge goşun adamlarymyza goňma haklydyr diýende elbetde ýyl içinden çykyp öz dörüççüligi ýyly hyzmat edýän Şahyrlamagy hatyrlamagy olary hormat goýmakly bolsa biziň bu ýysanjymyzy artdyrýar. Gurban çöliýiň çağlar üçin ýazan goşgulary özüniň gysgalygy, çuň many mazmuny bilen tapatlanýar. Ine men häzir onuň Totuş diýen goşgyny we okap bereýin. Ey Totuş, hani bizi gepläp ber. Näde dogry gürleseňde gülmers eger. Jagyldyň ne enayi gözleriň, seniň aýdýan her sözüň, menden eşiten sözleriň, jigim ýaly sözümi gaýtalap bilýärsiňle, geplemesen gepläýin, guşum sözümi diňle. Ne görşümdi ýaly söyle gysga ýöne çuňur mazmunly, terbiýetçilik ähmiýeti ýokary bolan goşgular Gurban çöliýiň dörüççüliginiň özüni düzýär. Uniwersitetde okan döwrümizde Gurban çöliýi bilen okuw jaýymyzda da bir näçe gezek duşuklar geçirdik. Asfaltda ýaşaýan öýüne baryp obadaşym bolan soň onuň durmuşy bilen hem ýakyndan tanys. Biz baran wagtynda ol özüniň belent adamkärçiligi bilen ulyny kiçini syýlaýanlygy bilen ulakan hormat goýup garşylardy. Edebi dörüççülikde biziň bilmeýän zatlarymyz sorasak, ol sägilmän ýa-da ýaltanman bize kanaatlanarly jogap bererdi. Ondan köp zatlarda görüldälýärdik. Ol bize okuyan döwrümizde
Üniversitette geçen sapaklarımızdan daşarı kosmosa bize öğretirdi. Qoşqullusun täsin sırlarını salgı vererdi. Stadiyemin boyun almalı Qoşqullusun ilkinci adımlarını Qurban Çölüyev'den öğrendim. Sığır dönmekliğin dine çağılır için değil, ullar için yazmak mümkünçülüğünde mende döretti. Hormatlı arkadaşımızın döretçi adımlara ulu sarpa koymaklığı, onları hormatlamaklığı bizim başımızı yeni de göğe getiriyor. Biz Qurban Çölüyev'in bize miras koyup giden eserlerini iyiligidir okuyaz. Onun içinde dayhanam var, maldarım var, yipekçim var, ya oraz kayıkçı deyilen kayıkçım var. Ne söyle yağdaydak adamlarla Qurban Çölüyev öz ovamının adamlarını yakinen tanıştırdı. Ya da olmada TV temasını yüzlerinde durnoların uçuşunam, ya toğuşların sayrayısınam, pillerin özün alıp barısınam. Umman bize tanış bolun ve tanış bolmadık hayvanlar, teyigattaki bitken ösümlükler, dürlü ekinler, onların iyi edilsi, önüm öndürülsi, ne becerilsi bilen sorustu bilen tanıştırdı. Ne bir zat yadımı düşer, ne çağlar için koşku adamda mani hem mazmun iyi giderliğini saklamalıdığını, ya da olmasa sol koşkuyla sığırın sonlamasında ende okuyucunun karışmayan bir fırsatını döretmeliğini Qurban Çölüyev bana talgı verdi. Yine sonun her bir aydın sapakları benim için nusfoluk yol oldu. Yine ben sonundan son ullar için yazamam, çağlar için yazamam. Yine Qurban Çölüyev'in aydınları müdahama yadımda oldu. Üniversitede okuyan dövrümde Qurban Çölüyev'in Sapar Hızırov bilen bile okudum. Biz Qurban Çölüyev'lere yığıdan barardık. Adem kärçilikli, hoşgulaw Qurban ağa bizi her gezekde de yitirip tapan ýaly. Solur mihman ilkinji gezek görýän ýaly garşylardy. Onun mihmandan iýirmesi, ýa-da bolmasa onun gelip gitmesinden ağarmasy bolmazdy. Her gezek baramyzda onun biz hakda edýän aladalarından hoşal bolardyk. Qurban Çölüyev hatyralap, ruh çyrağım gepleşiginde ol hakda gepleşikleri kuramağa görülen mümkünçülükleri için kahraman arkadaşımıza sağ olsunmuza der. Hormatly arkadaşımızın can sağ, belent başı aman olsun. İl ve vitli alıp barayan işleri müdama ruvaşlıkları betlensin. Bizine şu wagt Şahir Qurban Çölüyeň çağalygy geçen bir wagtlar şu obada ýaşan Hydyr babaň öz çağajyklary bilen birlikde ýaşan howlusyna inhe qadam bassak biz. Qurban Çölüyev 2 ýaşyna da ýetmäke howsarlarynyň jyda düşýärdi. Ol öz kakasynyň dogany Hydyr agaň ojagyny 11 çağaň üstüne 12-nji çağa edilip kabul edilip ine şu ojakda ol çağalygyny geçirýär. Ondan bäri görnejeme ýyllar geçipdir. Soňuny şu howlyň duran ýerinden täze jaýlar gurulup, bu ýerde Qurban Çölüyeň öz durmuşda dogan diýip kabul edip alan doganlarynyň biri ýaşaýar. Has takygaýsak Hydyr agaň iň ilkinji perzenni Amanylla şol garry ojagy düýüp goşy öz döwletli ojag bilen ýaşap döwletini dowam edip oturýarlar. Biziň elimizde ine şu Hydyr agaň biziň şahyrymyzyň çağalygy geçen ojagyny dogan bolup ýaşap, Mehriban eje diýip, Kaka diýip at tutan howsarlary bilen bilelikde ine şu ýerde düşülen surat bar eken. Şol ojakda Hydyr agaň 11 perzenni Qurban Çölüyev 12-nji perzendi bolupdyr. Ine şol Hydyr agaň maşgalaty näşe? Ine Hydyr agaň özi on yan ýollaşy, ogullary we ne gyýzlary, ne gelinlerinin bar arasynda düşülen surat. Ýöne bu suratda Qurban agaň özi ýok. Yani aýtmaklaryna görä Qurban Çölüyev şu surat düşüleni ol Aşgabatda gaýdan ekeni. Güz lawasly bağlaryň öňüne ýene-de kelamagy size ýetirmek isledik. Şol agaçlary göreňsoň, şol bağlary göreňsoň, şahyryň guşlaryň höwürtge satly goşgusyna ýüzlenesiň gelýär. Guşlar kanat açyp asmana galýar. Guşlar çykýar bulutlaryň üstüne, gün ýaşýar. Iň agyr, iň batyr guş hem ýeriň gojagyna gelýär dessine. Biri bağda, biri daşyň üstüne, biri hem penalap bir topbok oty giyjäni geçirýär.
Quş neveresi gün yaşıp asmanın qaralyan wagty. Yer quşun mehriban hüwürtkesidir. Bu yerde arqayın uqlaya quşlar, käte paşırdaşıp käte soglaşıp ýa-da quşy hüwdüleye ağaçlar. Ine dürüdüjülügünni şahyryň ağaçlaryň üstünde hüwürtki edinen quşlar barada kän agdalya. Şahyry çağajykka juda özüne çekipdir. Gözül quşlaryň hüwürtkesini ol ağaçlaryň üstünde görse, insan balasynyň hüwürtkesini yerde saýypdyr. Ine şo görnýän görnüşde quşlaryň hüwürtki edinen tebigaty görnýär. Biziň gabat garşymyzda bolsa, şahyryň çağalykda, mehrem ojakda hüwürtki edinen howlusy görnýär. Ine şu ikisiniň arasynda durup şahyry ýatlamazlyk mümkin näl. Qur'an Şölifiň çağalykda dogan bolup, şu öýüň söýgüli perzentleriniň biri bolup, ulalan, öňüp ösen doganlarynyň nesilleriniň arasynda ine biz şu wagt. Ine men sagapdyrymda oturan mehriban enemiz biziň şahyrymyzyň aýallygyny anna uleje. No aňarýanyna bolsa ýene de şol ojakda dogan bolup ulalan jegileriniň birin bahar gelinejemiz bar. Ine Hydyr agaň perzentleriniň ýene de biri Aman gellaga, oňaňar ýany ine Sapar aga bar. Bular Qur'an Şölifi özleriniň iň uly doganlary diýip, kakalarynyň ýa-da ejeleriniň aýrydyklaryny duýman bilelikde ulalan ne doganlary şey. Ana uleje size ýüzlenýär. Qur'an agaň ykbaly hakynda ýetirsek, ojaňyzy iň uly agamyz diýip şonu kabul edip ne ulalypsyňyz. Häzir hem şol ýürekleňize guýulan şol duýgy dowam edýär, nesilden nesile geçip gelýär. Şolar barada aýdyp beräýin. Mana agam Qurban çürüp, hemmemizi götürüp ulaldyp, ýaşlygymyzdan bile ulalan. Hemmek bile bir ýerde 12 sanak dogan bolup ulaldyk. Bizlere garap hemmek agzy bir maşala bolup ýaşadyk. Agam mana ondan soň okuwlara gitdi, okuwa gidip, ýokary okuwlara gelip şunýanak şahyrlar bolup, öz ýekini bilen özüne şunýanak tanıtdy, goşup, öz ýaşlykdan özüne görkezdi. Hemme bir çağayanak bolup ulaldyk. Dile çeperdi, hemmelere bana goşup çağalarda daşymyzy üýşürip, mana şular ýan goşup berinsilere diýip, bizlere şöyle diýip oturýardy, bizler gülüşýärdik, aýdy beriň aga diýip. Soň mana men sizlere goşak diýip her gaýsyga goşup oturýardy. Şeýlemi? Ondan bir goşgyda ýazýan pursatlar depter bilen, galam bilen goloýlygy gözüňize gelýärmi şo zatlar? O zaman çıra ýokdy bular ýanak. Soň çyrany getirip çyraň ýakdysyna bizlere barın men gidin okujak, kitaplama okujak diýip öýe goşup näme edip berýärdi. Haýır mana bizler gidar diýip bizler osunda köpçülik bolanmasaň gitýärdik her gaýsy öýe ýermede waka. Ondan gece ýatanmazdan soň öýe goşup soň mana men sizlere goşdum ýolarym inlerim diýärdi. Kämil çykandan soň, Qur'an şöyle halk arasynda şahyr diýip tanalandan soň, bu ojaklara kän gezek gelendir anna uleje. Onuň näil soňky söhbetler nämeler bilen bagly bolýar ol gelende? Gelende bana hemmemize saçan başında hemmemize oturup bile iyi bitip gezelence edip çağalarına amalıp gelip ağzı birce gelip bizlerem ağzı birce borun, oňat ýaşaň, halal zähmet çekmele diýip maslahat bererdi bizlere. Mehriban arkadağımız sağ olsun, mana ýatlap, hemme dogan garyndaşlary üýşürip mana telewizionyna alyp oturýarlar. Bizlerem şoňa begenip agam sözüpler, silanlar için ýatlap, bize sözüp gelenler için mehriban arkadağımız sağ olsun, can sağ olsun işlerinde ilmudama rowaşlyk arzu etýän. Anna uleje köp sag bolun beren görnüňiňizde arzularyňyz hasyl bolsun. Aman gellaga size de şeýle uly sarpamyz bar. Sizine Hydyr agaň uly oglunyň biri bolup, Qur'an şöyle bilen bilelikde çağalykda ulalan ojaňyzy saklap, şol ojaň döwletini dowam edip oturan ekeniňiz. Döwletli gapyňyza salam berdik biz şahyrymyzyň hatyrasyna. Size minni ýatlamalara sarglanyp bir kagaz halkymyza gurrun berýärsiňiz çağalyk gelleňiz hakynda. Agam ol bizim öýde önüp ösüp ulalyp kemala gelen edilip doganlamyň biri ýaly bolup bir ulagymyz diýip şoňa ýüzlenetdik adam käse bilen şol bize nuska boldy da.
Onun durmuş yolu elbette yengil değil. Şu bizim masalamızda atam Idrağı öz çağatı oğlu alı sonu okudup, bilim aldırıp Türkmen Devlet Üniversitesi'nde okuyup onu üstünlüklü tamamlap şu yerde aşağı şehirinde işe kaldı şu yerde. Bizim eyine katlanıp bu olmuşluk etti. Söydüğüm ol, sol Aşgabat'ta yerlek kaldı da şu yerde. Ağım siyaslığında da özü bir zahmet söyür, gün açık, bir sadiyan adamdı da. Ol sol ovada pakta dağıtlarda rivatlar koşuku diye satılıp paktan arası işleniydi. Sonda da işlen olun sol. Södürlerde olunluk doğrunda. Zahmetkeş olan ova. Sonku doğrulerde da gelende elmidama üye gelerdi der sol. Şu gelende yani elmidama adamlı sonun. Yazılar, şahirler, şovatlar, ovalar aylanıp uşuklara geliydiler. Sonda da yanında bile gelerdiler şahirler. Gelerdiler. Son ovan adamları şu geldi, ağam geldi. Sonra üye gelerdiler emmeti. Gürünçülüğe, çay esip, gürün esip otururdular da. Ovan yaşlıları, dengdoşları gelerdi oturmana. Şunu geldi. Yok ben toyun adam yal bulat da doğrusun doğruysa. Bir zat bilen has men ýetigiz ýanna şu çağalyk ýyllary bilen şu 12 dogan borup töleme bir ojokdan öýrüpçik ulolup syňyz bileje bolen duýýadyňyzmy şol çağalykdan şahir bolup ýetişjekdigini beýleki doganlardan şol zihin tapawdyny siz duýýadyňyzmy ýa çağalykdan ýadýadym olar. Köp okardy doğrusu. Öňler elektrik çyrary ýokdy da näli. Şu çyrada özüm doğrusu çyragyň aşany köp okardyk da. Bizim şu ağamyň okuyuşunu görüp sonra bizim öykünüp sondan öğrenirdik de okumany. Yaşlykda ol koşup dengdoşlar bilen men yazmış ya da şolar da bir koşup degişip gülüşüp diýerdiler de şolar. Gazetlerde de ilki döwürlerde şo çykyş eder şol. Zehinniň bary ha soňky wagtda ýüze çykdy onuň kitap söýdi, dinç günler bolýardy. Sonda ya alkyda da gelip aýdardy. Barardım sonda. Allah razı bar şahirmi. Sol gelerdi. Son bilen kuşta oynardılar ular. Sol kuşta oynardılar oturup dinç güni. Benim son çayda azeriştirip benim sonda kuşta oynamany öwrenen ekenim doğru. Ağam Kur'an şerif ýatlap geldiňiz. O miras teleýilimden. Hormatly prezidentimizin bizim medeniýetimizi, sunatymyzy, edebiýatymyzy Hormatly prezidentimizin alyp baran işleriniň hemmesi bir ýyl üçin, halkym üçin diýip edýär. Görüňiz, amderagynyň gurulun köprüni, gurulan mektepleri, hormatly prezident ýyl üçin, halk üçin alady diýip otyr. O wojoluny üstürmek barynda kararlar kabul edildi. Bu zatlaryň hemmesi halk üçin alady edýär. Hormatly prezidentimiziň şu Türkmenistan beýik ipek ýolunyň ýüregi diýip atlandyrmanyň öz ulzat taryhymyzy, geçmişimizi öwrenmäge bize ýaşlarymyza bir uly görelde mektebi bolup durdy, sapa bolup durdy. Hormatly prezidentimiz şu zatlaryň sakasynda durmak bilen bizim ýazy şahirlerimizden hem geçmişini öwrenmäge uly ýolaşdy, mümkinçilik öwretdi. Şu zatlar üçin hormatly prezidentimize sag bolsun maýdýan, jan sag bolsun. Tutyan tutumlu işler rowaj alsın. Aman gella köp sag bolun. Arzularyňyz hem hasyl bolsun. Gurban çöliýiň bir mehir tapyp, öňüp ösen ojagyny ne agtyklar, çoğluklar bilen agdybirlik bilen ýaşap ýörsiňiz, döwletiňiz artsyn. Gurban agam şatyan, gün açyk, kiçäk kiçi bile birleşerdi, uly bile uly birleşerdi. Şoňan bir şatyanty. Birleri de elmydama nesihat etdi, okan, akıllı bolun, rahmet soň rahmet diýip şoňanyk datlar her gelende maslahat bererdi. Kitap we sunugaty süýüp şoňa hormat goýýardy agam. Bize de her gelende şoňan kitaplarynyň, goşgularynyň ýadygärlik getirip bererdi. Şoň netijesinde soň menem Aşgabatda Sunugat institutunda okap, kitaphanachı boldum, kitaphanada işledim. Şoňa guwanda, begende, kitap süýmegi hemişe nesihat bererdi bize.
Şol kärme iýe bolup, şolar ýaly derejäge ýetmegime şol sebäp İnsanyň durmuşda iň esasy çözmeli meseleleriniň birem hünär saýlamak bolýar-da, käri bilen baglanşykly. Size hem ukyply käri saýlamaklygy kitap hemem kitapxanaça söýgü döretmekde ne sebäpkär öz agaňyz bolupdyr. Şoň üçin hiç wagt ýadyňdan çykmaýa adamyň hünär saýlamaga bir ugruk duran adamlar. elmetama şo yüregimde dur meniň. Bugünem şol siz Gurban agam ýatlap, tirsegine galdyryp, şoňan gepleşikler taýýarlap, biziň aramyza geldiňiz, sag bolun. Bul işleriň başynda duran hormatly arkadaşymyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, il ýurt bähwetli alyp barýan işleri elmetama rowaj alsyn. Hemme eneleň ýüregine, atalaň ýüregine, nesilläň ýüregine arkadaşymyza hawa bimeçwar alkyşlar bar. Şeýdibine bize mehriban adamlar halkymyzyň ýazyjy ogullarının, şahyr ogullarının, alim, jurnalist ogullarının ojaklaryna baryp, nesilleri bilen ýüzleşip, olar bilen dost bolup, dogan bolup, halkymyza ýetirip bilýänligimiz üçin mehriban adamlar ine şu Gurban Çöliýewiň çağalygynyň geçen ojagyndan, oň doganlarynyň arasyndan ýaýlym arkaly bizem ýene bir ýola arkadaşymyza tüýs ýürekden sag bolsun aýdýar. Goý mehriban prezidentimizin jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, mudama tutumly işler hem rowaj alsyn. Size de köp sag bolun doganlar. Şu wagtda siziň ýürekden syzyryp aýdan sözleňizi miras teleýaýlymyň studiýasynda halepalarymyz bar, hana ýaşlar bar. Hemmesi diňläp otyrlar, halkymyz bize tomaşa edýändirler. Innem biz öz işimizi miras teleýaýlymyň studiýasyndan dowam edýäs mehriban adamlar. Gurban Çöliýew edebiýaty gelende oňa uly goltugy beren halepalyk goltugyny eden belli ýazjymyz, şahyrymyz Allaýberdi Haýydow. Allaýberdi Haýydow bilen Gurban aga owadyr. Haýydow ýok aramyzda. 1999-njy ýylyň 20-nji marty diýilende hat ýazylýan enjamdan geçirenni şonu belli edip galdyrypdyrlar. Gurban Çöliýewiň eserleri şuň gün edebiýatymyza gelýän aýratynda çağlar üçin eserler ýazýan şahyrlarymyz, ýazgylarymyz üçin uly mektep, okap öwrenseler esasy üns bermeli ýeri Gurban Çöliýewiň eserlerinde halkylyk, milli ekenler, owa ekenleri, ýa-ni biziň türkmen aslymyza dahilly däp desturlar, edim kılımlar hakdaky juda zerur öwrediş häsiýetli eserler köp. Ine şol ekenleri bermek juda kyn. Çağlar edebiýatyny diňe bir çağlar däl ullarym okuýar. Sebäbi islendik ýaşda da bir çağa häsiýetligini saklamaň özi gaty gowy görülýär. Sebäbi çağa häsiýetligini saklamaň özi ýyly ýürekligini saklamak, adamgerçiligini saklamak, bir gaty köp şeýle çağa mahsus sadalygyny saklamak. Ine şuňa çağlar edebiýatyny ullar okanda da höwes bilen okuýarlar, ne gaty uly kömek edýär. Gurban Çöliýewiň goşularyny özi ullaryň okuýanyň hem kän şaýatlar bolupdy. Üzülesün gelen oğa çağa dünýäsinden adam neçe ýaşasaňam çağalyň has gazakly bolup görnüpdir ýa adama. Adam garradygyça göwni ýigdelýär diýe. Şol ýaşy bir sene baransaň şoň göwni çağanyň göwni täzeden şonda kemale gelýär, emele gelýär. Bir Skandinawiýaly ýazgy bar Gordon diýip. Şol filosofiýa esasen çağalaryň ilmidir. Çağalarda kemale gelýär diýär. Filosofiya diýmek, gen galmak diýmek. Felsefe ilmi. Felsefe ilmi, çağanyň felsefe ilmini bilişi ýaly biz ullar okusak da öwrensek de bilip bilemezok. Onam diňe çağa göwni bolan adamlar, çağa ýüregi bolan adamlar şol felsefeni duýup şol felsefeni dörejiliginde ulanyp bilýärler. Ne Gurban Çöliýew şeýle adamdy. Sebäbi türkmen çağalar edebiýatynyň özi şygyr sunatynda has gowy beýan edilen. Şygyr sunatyň duýgu bilen bar. Ene şu Gurban Çöliýew duýguny, şahirana duýguny çağalyň kalbyna salyp bilen adam. Bir çağalar edebiýaty has kämil söz sunatynyň derejesine galan wagty ol uly adamlaryň edebiýatyny öwrülýär. Şoň üçin Gurban Çöliýewiň ýygyny dowam etdirýän
gatı oňat şägirtleri bar. Şoň ýalda Gurban Çöliýewiň hetil özü bilen deňduş bolmasa da ýa-ni çağlar edebiýatyna gelip başdan aýak şonuň keşigini çekip ýören adam Adat Rahmanow ýene Ine Hemraşirov häzirki döwrüň çağlar edebiýatynyň görnükli wekillerinden biri. Geçel Daşirov göz köni şägirdi Gurban aganyň. Her kimiň ýöne özüniň ýüzi bar. Halkymyz aslında Türkmen ata-baba çağa terbiýetine, çağa edebine, çağalarynyň dünýäsine şeýle aýratyn siredipdir, aýratyn edep terbiýe beripdir. Çağajyklarynyň maksatlaryny ýetirmek üçin aladasyny edebilýän Türkmeniň ata-babasy bolanna. Häzirki wagtda gahrman arkadagymyz şol ýollary şeýle bir asylly ýol, kämil durmuşa geçirip Türkmen çağajyklaryna umumyň çağa dünýäsiniň bagtly ýaşamaklary üçin, ilim bilim almaklary üçin, çağa dünýäsini baý edip ýaşatmakda şu zamanaň özi beýik zamana. Muna gahrman arkadagymyz amal edýär. Çağajyklaryň iň arzuly islegleriniň amaly bolýan ýurdu diýip gahrman arkadagymyz şonu bize suwud edip berdi. Çağalar dünýäsiniň bagta pür dünýäsi dowamly bolsun gahrman arkadagymyzyň saýasynda. Gahrman arkadagymyz dürli mekteplere, çağalar baglaryna barsyn, dürli ýerlere açylış dabaralarına gatnaşsyn. Çağajyklary şeýle bir sabırlylyk bilen ödem buýsanç bilen, hersini şoň öz perdenini ýaly açyk göwüni bilen, petpälik bilen diňleýişiniň özi ine Türkmeniň çağa dünýäsine nähil aýratyn garaýşynyň bardygyny bir nusgawy keşip bolup ortağa çykaryp döretdi. Şoň üçin goý şeýle gözellik ogudanlyk müdimi bolsun biziň watanymyzda. Ine biz şu wagt şahyryň dogduk owatyna aýlanyp ýörüs. Biziň bu gelen ýerimiz bolsa Lewap vilayet Hojamaz etrawynyň 5-nji orta mektebi. Şu mektebiň taryhyny izlap size käbir zatlary ýetirmekçi. Bir wagtlar şu mektep şu owaň jümmüşinde ýerleşse-de edil şu duran ýerine däl eken. Gurban Çöliýew öz başlangıç biliminiň dowamyny 5-nji orta mektepde ol wagt 7 ýyllyk döwrüni okap 7 ýyllyk bilim alýar. Şol wagtlar şu mektebiň binasy owaň biraz beýlerek çetinde ýerleşýän eken. 1998-nji ýylda bolsa ine şu 5-nji orta mektep edil şu duran ýerine gurulyp täze binasy şu owaň adamlaryna ulanylmaga berilýär. Häzirki wagtda bu mektepde aýtmaklaryna görä 700 goloy okuwçy bilim alýarlar. Yeri gelenini bellesek 5-nji orta mektep biziň şahyrymyz okan döwründe de ol şu belgini 5-nji belgini götürýän eken. Häzirki wagtda bolsa gahrman arkadagymyzyň öz halkyny bilim almaklyga döredip beren şertlerinden mümkinçiliklerinden dolu peýdalanyp ine şu mektepde çağalary döwrawa bilim berilýär. Mehriban adamlar, çağalar şahyrynyň dünýä inen owasyna bolup onhut özüniň okan mektebine baryp häzirki wagtda şu mektepde bilim alýan çağalaň arasyna baryp Gurban Çöliýeň dürüjligine ýene bir gezek ýüzlenmekligi özümize makul gördük mehriban adamlar. Ana sen ýaly bir näçe çağajyklar bar eken. Salam çağalar. Salam. Gowumsyňyz, sagamança okaýaňyzmy? Ine bizim şu wagt selwejigimiz bilen bilelikde biziň şahyrymyz Gurban Çöliýewiň okan mektebine bark gaýdarlydyk-da gaýdy berdik. Bize de yer barmy onda geçip otursak? Tuweleman oturaýyn, oturuň çağajyklar. Hani göreläni biräder sizi bilen biraz söhbetde şolmakçy. Oturjygym jan sen şunu otur. Çağalar onsoň nähili gowum okamak hedillerle mektep ýerler juda hedil bolýar. Şoň üçin gadryny bilmeli. Bu ýerde araňyzda dürli sınıflarda bar öýtýän, çağalar. Näçinji sınıflar siz? Täze ölgenece 8-nji, 7-nji, 6-nji, 4-nji, 5-nji sınıflar bar. Şahyrymyzyň goşgularyndan ýat tutanlaňyzy halkymyza da aýdyp ýetiräýeriň. Kim aýtjak hani? İlk öňüň aýdajakmyjym? Gel aýda. Men 8-nji A sınıfyň okuwçysy Arsan Bakçar. Men Gurban Çöliýewiň mamam diýen gysgysyny size aýdyp bereyim. Maňlaýynda 10 sany joýasy bar mamamyň. Tumysda da başynda ýatyr ak garmamyň. 40 gradus ıssylar bilmezoni eredip, gysy nurlugyn geçer gider seredip. Mama diýär meniňe sapak sapyp bilemok, inni goýan zadymy aňsa tap bilemok. Ýöne matal erteki bilýändirini gatkan her akşam gelýanyma dinlemäge balajan.
Sağ ol jigim. Hemmemizin öýümizde mamalarymyz we gyşda da tomusda da diýem adama başyna ak gar otyr diýede agyryn saçyny uzak ömrüni çeper sözlüň üstü bilen berip bilipdir ha şahyrymyz. Soňam iňe sapak bilmeýän oturan görnüşini ýatlaýada Mehrem eneň öýüň bedegidigini, öýüň töründe oturunca şol iňe sapak geçirjek bolup oturan eneň keşi. Hemmeňiziň gözüňizde janlanýa gerek. Mamalaňyz, eneleňiz, hawa şahyr şol ýaly çaga dünýäsine goloy ýazmany başarypdyr ha. Hani biziň öňümizde oturan körpeje jiglemizin biri. Senem bilýärmi goşgy? Gelen birazjyk meň ýanyma gel. Hani senem aýdyp ber. Hani şeýle akseret. Milkini ýaçynda sınıpda koýan adyň kim şolar aýdany? Men 4-nji A sınıpda okaýan. Meniň adym Ana Sultan Jumaýeldiýewa. Men Akmar bolma diýen gaşgyny aýtjak. Kışın günü 40 tüýtli, 40 dagalyksy. Kış gününiň oýnyken gyzykly hem gyzyksız. Birden asman garalýar, açylmaz gar eremen. Yatar käte hepdelep, yerde galar eremen. Günün gülüp bakanna, ananyp balmaz gyşta. Akmalosan galdyrar, sowukda ýaýagyşta. Demiňden ak bugýasar, daşarynyň hawasyn. Ýaz gelende ýatşar, kış gününiň gowgasy. Ýaz gelende ýatşar, kış gününiň gowgasy. Şeýlemi? Gaty gowaýtýan öwreniber köprek goşgularyny. Neçe şahyrlaň goşgularyny ýat tutdyňça, adamyň aňy, beýnisi bekelýä, ýitelýä. Şoň üçin köprek goşgy ýat tutuberin. Geçäýini ýeriňe jegim. Ýadyňyza salyp görüň çagalar. Gurban Çöliýevde Leyli saç diýip bir goşgy bolmaly. Şonu bilýäniňiz barmy? Haýsyňyz aýdyp berjek. Kim bilýär? Men aýdaýjy. Leyli saç suwly howzyň üstüne, leyli saç talýa saýy, bar agaçlarym tilýär, ýyldyza güne aýa. Ösýä olar ýokaryk, olan kanun şeýle, leyli saç aşak öser, näme üçin bolýar beýle. Leyli saçyň çywygy, uzaýar suwa sary, şol ösüp gidip otur, suwda ýalyp myrady. Suwda balyklar ýüzýär, bary gyzyl enaýy, suwa surata düşýär, güni ýyldyzy aýy. Günüň ýyldyzyň aýyň, suratyň aňman, leyli saçyň gök suwa ymtylýany ananýa. Tawal oturay. Ine şu leyli saç atly goşgyny çagalar. Uluk adam okasyn, çagalar okasyn, hemmeň ýüregine ýakymly. Bir pikir ýüre düşünýäni swerk görýäňizmi? Beýle kagaşlaňa hemmeti nire ösýär? Yokaryk ösýär diýe, asmana tarap, aýa ýyldyza tarap. Näme üçin leyli saç aşak ösýärke? Sebebi ol şu düýbünde akyp ýatan suwuň ýüzünde aýyň ýyldyzyň suratyny görýärde keşmini. Sebebi suwa düşýärde aý bilen ýyldyzyň suraty agşamlaryny görünýär, gün watanyny, Onuň leyli saç bolsa şol aşakda mykadip suwda görünýän surata tarap ymtyryp ösüpdir diýip şahyr ýiti düşündirýär. Edi adamlar bizine şahyrymyzyň hut özüniň edirşular ýaly çagajyk döwründe 7 ýyllyk bilimi alan mektebine gelip çagalyň arasynda şeýdip biraz söhbet etmeýän geçip bilmedik. Sebebi çagalar şahyryny çagalar bilen bilelikde ýatlasaň has ýakymly bolýar. Indi gyýlar oglanlar şu şahyryň goşgularynyň köpsüne pagta hakynda aýdylýan sitrler bolmaly. Şu pagta diýip ýatlanylýan ýerler we gündün pagta barada ýazylan goşganma, ýadyňyza düşýäni barmy? Barmy aýtjaňyz? Aýdaýjym, anay. Men 7-nji B sınıfyň okuwçysy Akmaradowa Gülözer. Men size gün we suratçy diýen goşgyny aýdyp bermekçi. Ýaşasyn güneş, ussat suratçy, gün uklan wagty ýyldyzlar sakçy. Planetanyň hemme kündünde gün surat çekýär ýadaman günde. Beýik suratçyň çeken suraty bar suratçydan ol ýeter gaty. Bir suraty öskün gowaça, gowaça östi gül aça. Döredi körek östi o gowaça, gowaça östi gül aça. Agyzlaryny körekler açdy. Ak paltalara gözümüz düşdi. Ýaşasyn güneş
beyik suratlaryna barymy sakçy. Eň ökde surat keşdip şahyr günü saylap alypdyr. Şeýdibem ne gowaça ne hili täsiriniň ýetýänligini, şeýdibem pagtadan bol hasyl alınmakda günüň aýratyn ornunyň bardygyny şahyr öwran belläpdir. Ine siziň emetrawyňyz pagta borçnamasyny artyk bilen ýerine ýetirdi. Gutlaýas şagalar hemmäňizi. Şeýle zähmetkeş nesiller, zähmetkeş halk ne ýaşaýar şahyryň owasyny. Ine şu jigimiziň ady ýalňyşmasak aýlar bolmaly, Aýlar jigim goşuk aýdyp berjekmi seni? Hawa. Tam gelen ondan ýanyma gel, aýlanyp çyk gelä. Gelani, näme hakyny aýtjak sen? Aýdany. Tomuzda gökçäge asy, boz topragy asy, asy daraxtlaň, eýwanyň asy, durus soýlýap, murda wakkar, üstünde guşlar, heşelle qakkar, ıssydan gaçyp, nire gitmeli, gitmeli ýeri, bilýän men weli, içinde balyk, oýnaýar ýüze, şaglap tez edip, ýap goşky düzýär. Biz suwa düşüp, etýär seziller, tomuz bolanyk, ýapdan hezilýär. Görýän bu balyklar diýe suwda hereket edende şowurdap çyk goşgy ýazýar olar diýe. Şahyrymyz ne il ýetýärdir. Ýürüjüňe jüňk bolýargerem, geçä ýeriňe aýlarjan. Inni hawa tomuzsa diýdik, gyşda diýdik, ýazy barada da biriň aýdaýyn goşgy. Kim aýtjak? Gelä aýdaýyn. Men 8-nji sınıfyň okuyan Röşen Hydyrow, men Gurban Çöliýewiň ýazýan goşgysyny aýdyp berjek. Mart, aprel, may meninki, işlemeli 3 aýlap men. Ağaçlara gök don gerek, bayırlara gerekçemen. Oğluk guza peçek gerek, çürtüp yer ýaly, ýagdyrmaly ak ýagyşda, doldurmaly sudan ýawy. Körpe dostum seninkidir, salkyn ýelim mayıl günüm. Seninkidir giň sahrada öwşün atýan gyzyl gülüm. Sağ ol. Tebigaty, çağalary, hemmeleri sowga dedýär şahyr. Oturajygym sağ ol. Inni telewizjigim, seni şahyrymyzyň agtygy, hememine bu 5-nji mektepde okuyan bir näçe okuwçylar bilen tanışama boldum. Senin bir goşgy aýdyp beräý. Haýsy goşgyny aýtjak? Tomuzda köpeler gowry, tomuzda günüň suwda bar gözi, yapraň gülüň. Günüň bol gowry, bar ýere düşer, gyzygyn çägide yumurtka pişer. Samana döner, maýsasy düzüň, süzüler durar, ıssyda gözüň. Gyzygyn ýere ösep, garaldar ýüzüň, sahy hem gaňar, tomsumaz biziň. Sahy hem gaňar, tomsumuz biziň. Indi çağalar size bir zat aýdyn geljekde de şonu size bilip goýsaňyz gowy bolar. Şahyryň özi haýsy pasly gowy gördük. Iň gowy görýän pasly hakyny ol goşgysyna da aýdypdyr. Aýdaýynmy? Bilýäňizmi ýa-da? Häzir haýsy pasly dowam edýär? Güz, şahyram şygyrlaryna diýär, men diýär iň gowy görýän paslym güz pasly diýär. Näme üçin gowy görenem bilýäňizmi? Sebebi güze hawa miwe ýygnanylýar, hasal ýygnanylýar, halka, ojaklary bereket gelýär, saçaklar dolýar diýip, şoň ýaly bol berekediň bir wasfyny ýetiripdir da şahyrymyz. Siziň emine oturan otaňyz näil owadan eken? Gülleri sürüp çyk ýetişdiripsiňiz. Durly güller bar eken. Telewizjon ýören güller hem synlalym biraz, Görýän güllüň bulan köpüsi bir meňde şem bolsa tügeleme bagy ýaly edip ýetişdiripsiň. Onu özüňiz ýetişdirýäňizmi? Çağalar özüňiz ekýäňiz, gaty gowy edýäňiz. Şeýdip tebigaty baýlaşdyryp bermeli. Telewizjigim gaýdalynny biz. Okuwçylar onda bolýar, sag bolun. Gowy günlerde duşşalyň, hawa nähir gowy döwürde ýaşaýarsyň. Arkadagymyz okumaklyk üçin uly mümkinçilikler, şertler döredip berýän isip bolsa, diňe 5lik bahalar bilen okap, Aşgabada okumaga baryň sizden bolýarmy? Köp sag bolun onda. Sagaman okan. Inileri var aramızda, çağalığı bile geçen doğanları. Sapar olağı, sizin özünüz çağalıkta bilece ularlığınız bir maşgalada özünüz hem yatlamalardan salgılanıp aydıp berseniz bize şeyle tesirli olur. Hormatly adamlar, men şu ilk bilene anlaşılar ýaly gepleşikleri döredip halkymyzy meşgul edebiýatçylary, sonu dostlarlaryny tanışdyrmagy mümkinçilik döreden Mehriban arkadagymyza owanyň adamlarynyň hemmesinden
sağ olsun aydan. Indi şu Qurban çöleyip ol bizim maşgalamızda bile öňü östük de. Yani men ondan bir 10-12 yaş kiçi ağa eli bolup hökmünde ul olduk. Sonun görüldüsi bizim maşgalamızdaky çağlaryň ähletine sonun edep terbiyesi täsir edip gitdi de. 6 tane erkek doğan, ondan ayal doğanımız var. Hemmegem sol ağamın iyidini devam ettirip yukarı okul mekteplerinde okuduk da men özümene Türkmen Devlet Üniversitesi'nin Türkmen Dili bölümünü tamamladım da 1974 yılda tamamladım. Şu okan dövrümden de yeni aytmalı atların biri Qurban çöleyip oku gelenimden bulayttı sapar deydi. Neyim ten dedi bizim öyde olurdun, öyden okap yaşarsın deydi de. Şöyle men şuların maşgalasında yaşadım da 5 yıllar. Buların maşgalasında köp dördücülük adamlar gelerdi. Yani Emraşehir premiyatladı. Men bilyanım şuna Qoğuşu Sami, İtalmaz Nuri, Allah'yardı hayıdıp, Kayyum Tanrı kulayıp, Yağmur Pir kulayıp, bir giden şahirler bilen bana da söylüyorlardı. Solar bilen oturmak müessir etti de. Soların tesiri neticesinden bilmedim men. Mektepte muğulum olup işleyen yıllarında edebiyatı, Türkmen dilini men has çoğunluğu ürettim çağalara da. Qurban ağam bize köp tatları vesiyet ettiler de. Nasıl adam kärçiligi, adamlara hormat koymağı, çağalar söymeyi, ana da sonunu öğrendik de. Sonun qoşquları bizlerin ağımızda yaşap durdu sol. Hem köp qoşqularını men yattan biliyordum da odul. Häzirki döwürde men öz artıklarımı yat tutup yöne aýdyşyp dururlar. Men soňa begen ýan gowan ýanyna ağamyň hormatynyň belen tutuluşuna şeýle gepleşikler gurap, gowy şägirtleriniň, çağılarynyň, artyklarynyň gatnaşyp şu ýerde şonu ýatlaýanmagy özüm bagtly saýyp otyn. Ağam Qurban çöleyip ýatlap şeýle gepleşikler gurap, halka ýetirmäge ol mümkinçilikleri döredin. Mehriban hem gahrman arkadağımıza sağ olsun aýdýaryn. Mehriban arkadağımyzyň zany sağ bolsun, mertebesi belent bolsun. Sağ olun Sapar Gulagy. Türkmenistan Ýazgyjylar Birleşigi bilen Türkiýe Ýazarlar Birleşigi ikisi bilelikde festival geçirýärler. Magtumul Pragynyň şygyryýet günleri bilen baglanşykly. Ine şonu şol festivaly juda işçen gatnaşanyňyz üçin diýip minnetdarlyk bildirýär. Ine şunu Türkmenistan Ýazgyjylar Birleşigi tarapyndan ine Türkmenistan halk ýazgyjysy Atamrat Atabaýewiň goly bilen şeýdip Qurban çölife uğradypdyrlar. Ine şu ýerde ýene bir bokça bar. Toýuňyz gutly bolsun, bagtly bolun. Sizi hormatlamak bilen Atamrat Atabaýew diýe 1989-njy ýylda Qurban çölif gaýdlarynyň birini durmuşa çykarýar. Ine şol toýada gutlugynamany ine Atamrat Atabaýew şeýdip şeýle owadan bokçada ýollapdyr ekeni. Mehriban adamlar, yeri gelende bellesek 1940 Atamrat Atabaýewiň bugün doglan güni. Bizim öldürücülük toparımızın adından Türkmenistan'ın halk ýazgyjysy Atamrat Atabaýew doglan güni bilen 70 ýaş toyu bilen tüý sürekden gutlaýar. Uzak ömür arzu edýär. Geljekde ýene de dürüjülük üstünlikleri hemra bolsun. Innem Atamrat Atabaýewiň şahyrymyzyň dürüjülük ýoly hakynda berjek gurrunlaryny gelin hemmämiz bilelikde diňläliň. Tanımal çağırar şahiri Qurban Şerif bilen men bir näçe ýyllap neşriýatda bili işledim. Qurwanyň kitaplaryna, onuň ýazan goşularyna men gaty belet. Şoň üçin onuň bir şu döwürde owa seher diýip bir kitap çykdy. Bütün owaň ýagdaýlaryny, owaň çağıraryna degişli, owaň tebigaty bilen baglanşykly gaty ütüş kitap eken şonu Hemra Şerif diýip bir men üniversitede bir okuwan ýoldaşym olam çağırar şahiri. Onuň Atamrat diýip şu kitabyny okudum Qurban Şerif üçin diýdi. Hawa okudum diýdim. Şoňa diýdi bir syň ýazyp bilmem ka ýazar diýdim. Şeýdi men ajaýyp owa seher diýip şu kitaby syň ýazdym.
Kurbanım katı hoşar bolly. Sonra şu owan adamlaryň keşfini, owan tebigatyny, olşa lewap boýlaryny, hojamady etrawyny dogurunna Kurban Şerif. Şu taýda şu Ahmet Derýanyň töweregindäki, kenarlaryndäki gözellikleri katı gowy waspediýa şu çağalar hakynda çağalara tebigaty söýgi oýarýan, tebigaty söýgi döredýän goşgular bar. Ýa-da şonuň içinde bir bazarda diýip bir goşgy bar. Daýhanlar diýeni kışda diýdi ýa şu Thomas Pasterny bazarda şu meweler saklapdyrlar diýdi. Şonuň Thomas Pasterny daýhanlar ýene edem saklap otyr diýip şeýle bir gowy beňzetmeler bilen ýazan goşgular bar. Ondan Bagtyarlyk bahar diýip kitap çykdy. Türkmen hem rus dillerinde. Şonda da Kurban Şerif'in bir näçe goşgulary rusça hem türkmençe ýerleşdirildi. Indi ýene bir ýatlajak bolan lazım. Dinleyijiler, ýazgylaryň şolaryň durmuşyny bolan zatlar bilen gaty gyzyklanýardy. Kurbanam seher zada şahatlanyp bilýän bir gownaçyk hem şadýan adamdy da. Degişmäni, gülüşmäni gowurardy. Bir gün Kurban Şerif'in goşgulary Moldawiýada bir çağlar üçin çykýan jurnalda 2 sahypa bolup çap edilipdirdi. Görkezde ama goja dağlar diýär da, goja lakamy bar onuň. Goja dağlar bir seret geldi muňa diýdi. Gördüm onu suraty bilen goşgulary 2 sahypa beripdirler. Onuň ne diýdi, biz gittik diýdi, biz saklap bolmaýar diýip şoňa begenýär. Onuň menem onu aýtdym, agyrlarlaryna da ganatly söz bolup gitdi de bir zat bolsa Kurban Şerif'iň saklap bolmaýar diýip. Şeýle rus diline Moskwada da bir näçe kitaplary neşir edildi. Igor Maznin bir gowy terjimeci bardy, şol Kurban Şerif'iň kitaplaryny terjime etdi. Biz neşriýatda bilişleýän döwürlerimizde Juma Orazberdiýew diýip surat keşwady neşriýatyň baş surat keşi. Adam Daňa Terberdiýew diýip güýçli terjimeci bar. Şolar bilen Kurban esasanam Daňa Terberdiýew bilen işden soňam dost bolan soňlar ulaga adam minmän piýadalap gidip gürrüň edip gitýärler dostlar. İtarmaz bilen gogatnaşykda Ditarmaz Nuriýew bilen Kurban. Onuň bir gerek bir waka boluş. Türkmen Ağa şäherindäki Seýdadyňdaky Molumçylyk institutyna çykyş etmeli bolduk. Kayyum Ağa bardy, Kayyum Taňryliýew, Kurban Şerif, men bar. Odan Kurban Şerif'e söz verdiler, oğlum minbere çıkıp koşullarını okudu soňam Kayyum Ağa hakynda gowy sözler aýtdy. Talipler el çarpışdyrar da etdir, onuň Kurbanım gelip berdi, Kayyum Ağaň ýanyna oturtdy, onuň o ýerde de mikrofon durdy. Onuň mikrofonuň açykdygyny habarsyz Kurban Şerif Kayyum Ağa ne ettim diýdi. Ya bunu bütün zala gitti de eştildi de taliplere belledip gülüşdüler. Kayyum Ağa da öz hakynda gowy hoşama sözler aýdylany bir her utanyp gyzarýat da. Kayyum Ağa şonda da gyzaryp ýa-da ýylgyrdy soň taliplere belledip gülüşdüler. Soň Kayyum Ağaň öz goşgy okudy. Ýene bir Kurban Şerif bilen bolan bir gyzykly wakany aýdyp bereň. Sebäbi bu zatlar hökmen aýtmaly. Kurban Şerif şahir Nur Bayram bilen ikisi Latviýa Riga şäherine çağlar edebiýatynyň hepdeligine gitdiler. Ondan bir hepdelik gutarandan soň şu ýerde Bach diýip kompozitor bar, nemis kompozitori. Şoň argan sazyny dinletmäge ýöretip şol gatnaşanlary ekidipdirler. Onuň Nur Bayram öňüm dinläne kendim o atlarym şu taýda bärlerde ýok bir köýnük satylýar. Şeýle bokurdakly owadan köýnük. Olam gitdolandan şu köýnüğümni gaýtmak hak alaýsak diýip kreditdirler de Kurban bilen Nur Bayram. Kurban Şerif sorapdyr. Nur Bayram bu argan saz diýen zat nähir zat diýip. Kurban etdirmeni ömrüňde bir gerek dinlemeseň gaty armany bolarsyň hökman dinle diýipdir. Onuň barýarlar ýa-ni Kurban geçýär bolan Nur Bayram şem ýa-da dolanyp öň dinläpdir de. Ýa-ni köýnü alma Nur Bayram şem dükana gidipdir. Kurbanyň öýde gurrun berýär. Girdim diýär, daşymyzdan gurupdylar, bir giden adamam otyr, birdenem bir saz ýaňlaryny uğrady diýär.
Benim diye argan sağda düşünüyorum. Çıkacak olaylar çıkıyorum yok diye. Ay 2 saat daha atamrat diye oturdum diye sonra. Hem diye yani köyünün aladası albilmen kalacak o günü. Hem bu sağdım düşünmeyen otu dinlep. Benim eylek öylek oy kontrap çıkacak olaylar teoriktakilerim gözlerini alır düşüp bana seyret yerler diye. Ay gepin tümmek gerek 2 saat daha oturup dinlep duranım. Son gurrun veren ne diyeyim. Şu 2 saatin azabım bir yana deyip gurrun veriyordu şey deyip. Argan sağların o katı tayarlıklı olaymasan doğrudan dinlemek. Katı kıyın kurbanı bilen bağlanış kuşunu yer vakalarım ken başladı aytsın. Yönü kurbanın öz adam kersi hakkında aytmak gerek. Katı hoşlu o adam değil. Hiç kimin goğunu değmiyor. Madama şu öz yoldaşları bilen, öz dostları bilen goğu Türkesip oturuşlarda otururdu, severdi. Biz onun öyüne de varıp kâin oturduk, toylarına varardık. Şu neşriyat işini kâin ilişkide ol. Sonra da kitaplarımızı çıkartmaya köp kömek etti bize de. Ta ömrünün ahirini senin neşriyat işi bilen işledi. Öyle ama kovdadı, kurban, çürü dini velilerini katı kovuluyordu. Sebebi kitap çıkaran da şu dini velilerini katı üns vermesen, ondan sonra biz bilmeyen yerlerimizi Kur'an şerif'taydı otur koymalı mı ya, 2 nokat koymalı mı da deyip sorardık da. Şu bilince zaten hiç kaysını dosyalarından kaygırmazdı. İlaç çıktı, kovunum açıktı. Haçan varsan, öyüne varsan, tapan dağdın ortada var. Gülyal çağları var, oraları şeyle adam edip yetiştirdi. Ben o Murat Çelif deyip üniversitede işleyen oğlunu tanıyan Cennet deyip kıydı var. Teadırım neşriyat ulumunda işleye tüyleme çağlarım iyiliğinin derdine yarap yürün adamlar. Kur'an çürüyü çakınna neyse kovsediler aytsan, neyse kızıklıatlar gurrun versen kenarım ben makalada yazdım edebiyat ve sunmat gazetinde. Kur'an çürüyü çağlar için katıken kitaplar öğretti, karavma çağırlık deyip şununla da koşullar var. Son Kur'an çürüyün TV'ye tem çağların hasiyetlerini açık görkeyen bir neyse koşullarını Güneş jurnalına çap ettik. Şeyle hem bütün şu çağlar için eser yazan yazıcı şairler hakkında bir neyse makale çap ettirdim yani Güneş jurnalımızda. Sizin için kitap yazanlar deyip çağırları. Sonra da Kur'an Şerif hakkında da koyu makale verdik. Dine bir Ceyhun boylarındaki tebiatın gözellüğü değerli o çağı hasiyetlerini açık görkezmeye de katı ustattı. Şunun için çağlar onun koşullarını katı kovurup okuyalar. Onun eserleri dine bir Rus diline değerli o Moldovan diline, Tacik diline, Kazak diline neşir edildi. Kazakistan'da yürütü çağlar için bir tomluk kitap çıktı. Sonra Kur'an Şerif'in koşulları var. Onun Kazak diline çıkan koşulları var. Özbek diline, Tacik diline, köp dillere tercüme edildi. Sebebi Gorkay diye çağlar için yazmak diye, onlar için yazanın has kıyın diye. Ve şunun için diye çağlar için yazanda has koku yazmalı diye. Şunun için kurbanmadı ama yazan zatlarını isimlerle yazıya ondan gelip neşiriyata gelenini okuyup veriyor. İyi verem hatlar var onu okuyup veriyor. Şeydik bir Kur'an Şerif ile kâin yıllar Türkeştik, bilişleştik. Doğrudan çağlar edebiyatına halipalığa yetişen şahirdi. Allah verdi Haydov diye bir kov şahirimiz var. Allah verdi Haydov filanım daha yegen olur. Gen alaymardat bir aradan çıkmadan 3 gün önünden geliptir Kur'an Şerif geldi de diye. Men yine de 3 günden ya da 3 yılın aradan çıkan etti ya. Kur'an ağa ne hatiyan da onu yargırın etmen. Sizin hatayı gülüyor gelip diyorsunuz. Ne hem şunun yargılattı. Ya düş veripmiş onu yargılat böyle dişi 3 günden sonra Kur'an Şerif aradan çıktı. Şunu öğedi. Duyan yargı bir tebiat tarafından biriydi. Ayağın olayandır da Madihin adamı. Onun kitapları, koşulları siyadırım söylüp okulya. Yine de okullar, ehli oku kitaplarından ünsverseniz çağlar için Kur'an Şerif'in koşulları vardır. Şunun için Kur'an'ın eserleri yine de kâin yıllar, uzak yıllar çağlar edebiyatımıza hizmet eder. Kur'an Şerif yani umuman edebiyatta hizmet eden, iş bitiren adamlara hürmetli prezidentimiz katı ulu hürmet sarpa koyuyor.
Şu tarpa neticesinden ha ruhu çırağım gepleşiği miras teleyayılımına gidip dur. Şu zatın hemmeti adamların göğünden turuya. Bu zatlara giyin yol açan hormatlı prezidentimize biz öz hoşarlığımızı bildiriyoruz. Koy hormatlı prezidentimizin canı sağ ömrü uzak olsun. Şeyle zehirli adamlara koyan hormat için onun öz hormatım, öz avrayım dünyaçılık gününden artık gidip otur. Şol avrayı mudama artık ediyen işleri mudama ravaç olsun. Indi çarağı sizem devam edeyin söhbetimizi. Şeyle bir acayip dövrümüz var. Qaraşsa hemişelik bir taraf Türkmenistan devletimiz dine öňe düşükleri beslenýär. Okumagy, işlemäge, ýaşamagy şeýle mümkinçilikler dörüp berýän. Mehriban prezidentimize, gahrman arkadağımıza köp sağ olsun aýdýan. Can sağ olsun, alyp barýan işleri mudama rowaşlyklara beslensin. Ağam Gurban Çöliýew barada aýdylanda göň açyk, ruhu belen, mudama dostlukly gatnaşyklary gowy adamdy. Ol bir gün bolsun ýa-da 2 gün bolsun owamyza ýani öýmede baranda ýa şonuň urşullarynyň oglandy bolanlygyndan my owamyzdaky ogly ýa-da ýoldaşy beýik batynçylyk uruşuna gatnaşan gahrmanlarça wepat bolan garry enelerimiz, mamalarymyz bardy. Hökmen owa baranda maňa da hen inim çare ýör, sen maňa ýoldaş bol diýip bileje şolar bilen adama salama giderdi. Owamyzdaky Niläla mama, Sona mama, Ödewike mama, Näzik mama, meniň şun kıyal ýadymda şolaň ýanyna barap bileje kızgynjak bir kärde uza çay içip olaryň saglyklary bilen gyzyklanyp olara gyzykly görüňler berip göwnülerini galkındyrardy. Yine bir meniň belläsim gelýän zat, men ağam Gurban Çöliýewden köp gowzatlary öwrendim. Esasana kitap köp okumaklygy, kitaba gadyr goýmaklygy öwrendim diýsem ýalňyşmam kam diýen. Ağam her sapar şu owa baranda maňa hökmen bir täze kitap alyp barardy. Ve ol maňa ýoşlyk bilen inim çare saňa sowgatlaryň iň ulsuny, iň gowsun berýändirin diýerdi. Men o kitaplary ürjüdip okardym. Ana bugün künde bolsa ağam Gurban Çöliýew barada ýatlanyp, onuň dürüdijiligi barada gyzykly görüňler geçirilip dur. Men hut şonuň üçin hem hormatly prezidentimize, gahrman arkadağymyza ýene bir sapar janyň sag bolmagy, alyp barýan işlerimi dama rowaşlyklary beslenme Lukman ýüregimden arzu edýärim. Sag bolun, arzularyňyz hasyl bolsun. Şahyrda öz prezidentleri bilen baglanyşykly bir näçe goşgular bar. Şolaň birimine oň öz ilkinji prezidentini Murad ağa, Murad Çöliýewe bagyşlanan goşgy. Garaşdyryp küýsedip kän dünýä iýiniň sen muradym. Ululýançaň, ýetişýänçaň durmuşda kän gaýtdy badym. Men şu goşga ýöne ýere ýüzlenmedim. Bidem edil şu wagt Gurban Çöliýewiň ogly Murad ağaň ine döwletli ojagyny, şu ýerde görünýän şu kitap tekçeler Gurban ağaň ýaşap ýören döwründe oň öz elleri bilen ýygnan kitaplarynyň bir bölegi. Ine şu ýerde Gurban Çöliýewiň edil şu goşgyny hut öz elleri bilen ýazyp galdyran setirlerini siz görýäňiz. Murad ağa şu ýerde öz öýünni kakasynyň gol ýazmalaryny saklaýan eken. Bu bukçalyň köpüsi hut Gurban Çöliýewiň öz elleri bilen timarlanyp goýulyp giden bukçalardygyny size mälim etmekçi. Ýyllar geçip mehriban arkadağymyzyň taryhy şahsiýetleriň ömür dörejiliklerini öwrenip halkymyza ýetirmeklige döreden mümkinçilikleri esasyny ine bizem gelip Gurban Çöliýewiň öz elleri bilen ýagnap gidenje bukçalaryny gelip biz özümiz açyp aýdylap setirlerini okap görmeklik bagtyna eýe bolanlygymyzy düşünem. Biz gahrman arkadağymyza tüýs ýürekden sag bolsun aýdýar. İlkinci nowatda men belirlejek zadym türkmen edebiýatyny, taryhyny, medeniýetini östirme ol goşan belli şahsiýetleri tirtegine galdyryp olaryň ýahtyýa däýerligini ewideşdirýänligi üçin hormatly prezidentimize sag bolsun aýdýan. Oý gahrman arkadağymyzyň
zany tag, il yurt bahfiti tutyan tutumlu işleri rovac aldım. Bizim maşkalamızın şumat beğencinin çägi yok. Biz hem boysan yaz, hemen bir tolun yaz da. Indi çağılık döwrümdaydım da bizdiňe bir edebiýaty okuman men şolor köp şahirler bilen yüzüm oturup men olarken hyzmat etdim. Kakamyň ýanyna şahir dostlary, ýazgylar gelýärdiler. Gurbanada Edip bilen maňa bir şeýle bir duruşup oturmak, çay içmek müýesser etdi. Goşut Çammaýew var, Türkmenistan halk ýazgylary, Tanmaz Nuriýew, onun Nuri Bayramow. Şol oturan mehmanlarymyzdan Hemra Şerifden bilen gatnaşyp, bular üýüşüp oturanlarynda biri-biriniň her kim öz goşgysyny okardylar. Jedelleşýärdiler bular biri-biri bilen. Goşgyny nähili ýazylandygyny barada. Maňa soňlar uly täsir etdi diýip pikir etdim de men çağılık döwrümde bu zatdan hemmedim. Mektebi tamamlandan soň Mahtumlaryň Türkmen Döwlet Üniversitetiniň Dil we Edebiyat Fakültetine girmegim bir sebäpleriniň birim ka diýip pikir edýände. Sebäbi şol şahir ogly bolup, şol edebiyat bilen meşgullanyp, çağlykdan şol goşgy dinläp, şolar ýaly ul şahirleriň goşgylaryny dinläp, şol maňa täsir etdi-de Türkmen edebiýatyny gowy diňe okumak bilen çäklenmeli ýanky diýişim ýaly. Kakaňyz durmuşda çağalar üçin goşgy ýazyşýarmyda, ama şo çağa diline jek gatnaşykda bolardymy ýa-da çağalary bilen orta ýüze çykýan häsiýetleri nähilidi? Kakamyň häsiýetleri çağa göwnüdi-de, göwnü ýaman petdi kakamyň. Şeýle bir bize yüzlenende laýym, ýürekden bir söýüp yüzlenýärdi. Kakamyň öz şu bizim aramyzda bolmasa-da men bir şeýle begenýän-de kakamyň şygyrlarynyň, goşgylarynyň halkyň arasynda ýaşaýandygyny, alymlaryň şo barada ilim işleri ýazýandygyny, kakamyň döredijiligi barada dedim. Indi şol hormatly prezidentimiziň tagallaty bilen bizim şahirlerimizden, ýazgylarymyzyň kitaplary, ýa-da eserleri ýa-da çap edilipdi burada. Meniň hem kakamyň goşgylar ýygyndy çap edildi. Şu halypalary ýatlamaga döreden ägirt uly mümkinçilikleri üçin gahrman arkadaşımızda köp sağ olsun, maşgalamızın adının tüyüs yürekten sağ olsun aýdýan. Bu gahrman arkadaşımızın jany sağ, il yurt behwetli tutýan tutumly işler elmydama rowaç bolsun. Türkmen şahirleriň arasynda şeýdip ady tutulmak bizim maşgalamyzy şeýle bir boýsundurdy, hem de gowandyrdy da. Ýene-de bir tapar gahrman arkadaşymyzy köp sağ bolsun aýdýan. Şu kakam prezidentlerime diýip bir goşgy ýazyp gitdi. Şonu bir kap bersem bolýar. Iň soňky ýazan goşlukda. Oglum seniň agdyň aşy etirdim. Minnetim ýok, ýönetenden tamam bar. Bilseň ogul aty bilen biýikdir. Ogul bilen atylar hem tanalýar. Goýunyň içine taşlama kesek, ak garyň üstüni dökme külüňi, gurbanyň perdendi diýdirjek bolsaň, gıýbatlardan saklajak bol diliňi. Agyr işmi, yeňil işmi farky ýok. İzdi bolma, elmydama başda bol. Gurbanyň perdendi diýdirjek bolsaň, ýagşylyk et, ýamanlykdan daşda bol. Ýykylan kişini galdyryp geçtin, nan aşdan doýsaň-da, sogapdan doýma. Gurbanyň perdendi diýdirjek bolsaň, ýolda ýoldaşyny taşlama, goýma. Sever ýaryň bilen, seýle çık dünýä, görünler agdy bir diýsinler size. Gurbanyň perdendi diýdirjek bolsaň, erbetleri däldi, goşul sen bize. Öýüň bolsun, mydam gelim gidimli, hiç açan mihmana kıskanmananyň gurbanyň perdendi diýdirjek bolsaň, ýasama bolmasyn şöhratyň, şanyň. Dost ýanyňa, il günüňe wepa ber. Berilsen bilime, edebi, işe, gurbanyň perdendi diýdirjek bolsaň, bar kişini begindirsen hemişe. Şu goşgydyň Qur'an çöleň perdendi üçin dälet ähli okyjylar üçin.
Türkmen adamsı bolup, insan bolup, özüňde berja etmeli häsiýetliň, tutan ýoluň ýanky wesiýetlerden daş bolmalyligi hemmäde degişli. Siz ýa-ni iň soňky goşgusy diýdiňiz, şu ýerde ine Şahyrmyň gyýdy cennet maňa şoşgyny getirip berdi. Ol aýdyp size äşgär edip goýup giden goşgusy bolsa, Şahyrmy aradan çykandan soň ine iş üstlerine baryp zähmet çekýän ýerine şol bukçalaryň arasyndan ine cennet gyýdy, şo gözläp gyzyklanyp göreni şoşgy çykypdyr. Şu goşgy Şahyryň iň soňky ýüreden galamy, iň soňky pikirleri. Men size käbir titrlerini okap bereýin. Bu goşgyň ady täze ýyly isleg. Geçip barýa ömrümüziň bir ýyly. Geçse geçsin, ýagdaýymyz erbet däl. Täze ýyly ýaşars biz täzeçe, akyl paýhasymyz artýa elbetde. Bir-birege boluruz tüs mehriban, göwünlerden ýiter öýkü kineler, hakykat yeňipdi ýene-de yeňer, yamanlaryň güni juda kıynalar. Etmez adam dost çöregi hıyanat, ruhumuz önküden has bor arası, hemmenin yüzünden mehr nur yagar, tersegne galar ecizlen hassa. Şundan soň 5 aýdan soň Şahyrmyz aradan çykýa, şol täze ýyly eden arzularynyň durmuşa geçirmeli maksatlarynyň 5 aýyny ýaşapdyrlar şu goşgydan soň. Elbette Şahyrlaryň hemmetine beýle soňlama setirleri bolýa, ýüregiňi gydyrýa ýöne esasy zat Şahyryň eserleri ýaşaýa, neserleri ýaşaýa, şu döwürde arkadagly zamanada şolun eden işlerini, tutup giden ýollaryny belenti sarpa goýulýa. Diýmek Şahyr ýaşaýa. Inhä biz şu wagt şu agda bir ojakda Şahyrmyzyň hut özüniň ogullarynyň, gyzlarynyň ýygnanan saçagynyň başynda siziň bilen ýaýlymda diýdarlaşýar. Ine men gapdarymda oturan Şahyrmyzyň ulu gyzy Gowher Ahnabaýewa. Bir kagy söhbet edýelen kakaňyzyň hatirasyna şu ojakda kakymyň 5 ogly gyzy bar. Iň ulymyz Murat geldi. Ondan soň men gelýän, soň Döwlet geldi, soň Cennet, Cennetden soň Batyr, Perman Ýalkym. Ine häzirki wagt kakymyň 15 akdygy, 90 çoğulugy bar. Tügelem, ömürler uzak bolsun. Ağzı bir maşgalamız var. Kakym diýlenne bir gözüňe ýaşaýlaman gürläp bolanok da sebäbi dogrudan biz üçin kakymyz bize bir ýakyn hem mehriban kakady. Günni biz şu kakymyz işden gelýänçe ejem elmidam şu nahar bişirip elmidam kakyma garaşýardyk. Onuň kakym gelenden soň akşamky nahar elmidam hemmem üýüşüp garaş oturýardyk. Taçan kakym işden gelerkä diýip. Onuň şu kakym işden gelenden soň hemmem üýüşüp nahar içip onuň söhbetleşdik geçýärdik. Günneki mektep üçin näil sapaklar geçdik, näil okuduk. Biz barda elmidama gyzyklanyp durýardy. Onu oturan ýerine de birden ejemle söhbetleşdik geçip goşgy ýazanyna da ejemlen bir hil maslahatlaşyp ýazýatdy. Mysaljy pakda bardy, ýene bardy ýazany ilki näme emele gelýär, ilki näme ekýän, ekilenden soň näme hil ýüde çykýar diýip şu zatlaryň hemmesini dogry geçirmek üçin maslahatlaşýardy. Men şu zatlar kiçik kämim ýadymda da hawa. Onun kakym elmidam şu biziň öz çağlaryny hemde şu biziň emme öz gatnaşýan jorlumy, dogonlumy, garnaşlymy elmidam şolar bardy. Biziň gow gatnaşýan adamlarymyz bardy. Şu goşgyda tüzmänim gow görýärdim. Kakyňyz türkmeniň milli tagamlaryndan haýsyny bir aýratyn gow görýärdi. Ýa-da nap durmazmydy? Kän kakym şu naharlardan nap duranok ýöne onda da türkmen milli tagamlaryň naharlary elmidam şoňa bir hili ol orny şolar gow görýärdi. Onu türkmeniň palowyny gow görýärdi. Onuň elmidam men ýadymda yağlı çörek, tamdırda ejem çörek pişirýärdi, gaýnatma, onuň yağlı çörek, dograma, şolar ýaly onuň meşli naharlary, kädili naharlary bir hili gow görýärdi. Onuň ejemim şoňa görä, şoňa naharlary bir garaşýar, taýmam. Durmuşa çykyp gidemiz soňam elmidam kakym şenme ýa-da diňçüni haýsyn gelip bilsek hemmemizi jaň edip çağırıp üýşürmän gow görýärdi. Mihman söýürdi kakym. Günni gün aşa töremi bize mihman gelýärdi. İlkinji gelinler emma gaýnataňyz hakynda, gaýneneňiz hakynda belki de ýüregiňizde beslänleňiz bardyr siziň hem halkymyza ýetirmek isleýänleňiz. Şol döredüjilik duşuklary bolany öýe mihmanlar gelende ilkinji gelin bolup hyzmat edersiňizle siz.
Gaynatam edil öz gıydiyalak kabul etti. Gaynatamın özünün yürücüğü edil yaş çağa yalcaktı. Gaynatam yatlan üçün hormatlı prezidentime sağ olsun aytgan, can sağ olsun, ömür udak olsun, mudamı yani işler ruvac altın. Beyleki yazıcılar, şahirlerin bir hatarda bizim hakkımızı yatlap, şular yal mümkünçilik dörüdüp beren üçün hormatlı, mehriban prezidentimize, arkadağımıza Urlakan sağ olsun aydasım geliyem. Boy hormatlı prezidentimizin canı sağ, yaş uzak, alıp baryan iyi yurt behvetli işlerine ulu üstünlükler arzu ediyarız. Sağ olun Gökar. Aydan arzularınızın hemmesi hasıl olsun, köp sağ olun. Ine şu an şay koyup berdiniz olin, şu şahirmizde boyçı atlı koşku var. Ine şu ulu nesiller, ulu adamların hemmesi bilýärler onu. Ýöne çağajyklarymyzdan belki de bilmeýänleriň bar bolmagy mümkin. Şu boyçyň nämedigini. Türkmenni ata-baba boyçy görünse şu käsede ýaxşy niýet edipdirler. Öýe mihman gelýär diýip ynanyp şeýle gowy ýaxşy dilegler edipdirler. Häzir ne Gurban çöliň aktyjaklary, çoğlujaklary we boyçyň nämedigini bilýäňizmi siz? Hani gelenini bizim yanımıza gelsen, gel bilecek kimi söhbette şurada. Sen ilk bilen öz atan goşgusyny aýdyp ber, bir de onun hemmelere düşnükli bolýar boyçy hakynda. Ganaýdany? Çayda küçüpü boyçy diýilýär. Boyçy görünse mihmanlar gelýär. Bir çöp bir mihman, üç mihman, üç çöp. Bar el içinde şu hili bir gep. Ýerden çaýymda boyçy göründi. Mihman geler diýip otyryn indi. Ine bugün hem käselerde boyçy görünne, mihmanam geldi öýüňize. Edil şu pursatyň özü biziň şu döwrümizin körpeje nesilleri üçin ata-baba ýörelgeleri düşünmekligiň bir görnüşi diýip düşünýär mehriban adamlar. Ine boyçy diýilýän, boyçy hakyndaky goşgynym Gurban çöli ýazyp çağajyklaryň dünýäsine sowgat goýup gidipdir. Goý her bir öýde şeýdip agdy bir ojaklarda saçaklaryň başyna üýşüleni boyçylar ken görünüp dursun türkmenni goňşuçylyk gatnaşyklar, birege mihman bolmak, agdy birlik dowamly bolsun mehriban adamlar. Men pursatdan peýdalanyp, hormatly prezidentimizin, ýurdumyzyň medeniýetine, sungatyna goşan adamlary hormatlamagy, aýratynda merhumlary hatirlemagy, tertegine galdyrmagy baradaky ýan işleri üçin köp sag bolsun aýdýaryn. Gahrman arkadagymyzyň hemişe janynyň sag, ömrüniň uzak, başynyň dik bolmagyny arzu edýäryn. Bizim aşkalamydy bilen ruh çyragym atly gepleşe görmedi. Indiki tanymyz Gurban Çöliýew barada diýende hemmemiz tolgunyp begençimiziň çägi bolmady. Şoň üçin hem gahrman arkadagymyza köp sag bolsun aýdýar. Şeýdip biziň kakymyza bolan hormaty, syýlagy üçin köp sag bolsun aýdýar. Menim şu maşgalaň 4-nji perdenni agamyň bellek geçýäli biziň öýüme gelim gidimde gaty köpdi. Bizem şoňa begenýärdik, oturýardyk, goşgularyny dinleýärdik. Şo dinleýän goşgularymyzdan hem şo mihmanlary uğradan soňam alaryň täsirini dinleýärdi, dinlemäge başarýardy. Bir saparym biziň öýümde goşatşamy gelende gapylar diýen goşgusyny okap berdi. Biz şonu kakym hemmem düşürdi de ikinji tapar ýene okap berdi diýip goşatşamydan haýyş etdi. Biziň hemmemiz üýüşip ýene şo gapylar diýen goşgusyny dinletdirdi. Ýygynden hem kakym şo goşga tesirleme berdi. Zerediň çağlar gapylar ilmi damada kakılar. Şo gapy kakılsa, şo gapyny hökman açyň, mihman töýer bolun, gapyňyz açyk bolsun. Gelen adama güler ýüz beriň. Gelen adam açdyk gelen ok, güler ýüz bilen didarlaşmak üçin gelýär diýip bize öýüt nesihat berýärdi. Ýaňy belek geçişiňiz ýaly kakam gaty, kiçik öwünni, sady, biz bilen gürleşende de sady dille hiç açan tetini bize gatyldyp gürlän okdy. Bize diňe gowy nesihatlary, ündewleri berýärdi. Iň merkezi şo garynjanam basyp geçmäň, şo da janlar, şonu göreňizde de şonam aýlanyp geçiň diýip bize maslahat berýärdi. Hiç açan ýerde näme ýagdaýda bolsaňyzam adamlary kiçeltmäňem,
ilmadama petpälli bolun, göwnüňiz açyk bolsun, meňe midimi agdy birje saklaň diýip bide maslahat berýärdi. Bidem näme hakamyň bide beren ündüglerini saklajak bolýar. Şo her bir diýen sözüni öz kelläme daýlap şu ýolu gerep barýanam bolsa jany-janlarlary şu hakamyň diýen sözleri gödegime gelip dur. Şonu ýerine ýetirjek bolýar. Öz çağılama da, akdyklama da men şonu ünlüýän, diýip durýan atalaryny, babalaryny ýadynan çykarman, bir ýatlanyp durulsa gowy, men gödegimden hiç wagtym gitmeýär. İşden gelende hökman ilki bilen goýan aýdymlaryň biri. Onu Teyit Nur Ataýew ýerine ýetirýärdi. Enem jan ýene aýdy. Diýdaryňy birje görsem, ýok armanym jan ýene diýen aýdym. Diňledip kaptany geçip barýanam bolsam, dur tägin şu ýerlerini diňlen ha diýip, şu eje bolan, ene bolan duýguny bizde oýunlyrýardy. Naşwat biz ejemiz ýitiremiz soň şu diýen sözleri diňleden aýdymy biziň ýüregimizde eriş argyç bolup geçip gidýär. Na ýaňy ýakynda hormatly prezidentimizin ene taqdim mukaddesligi taqdim diýen kitabyny da okayan dal gözüňe göz ýaş aýlanýar. Şo diňeýän da hakamyň şo diňleden aýdymy hormatly prezidentimiziň ýazan kitaby şeýle bir ýüreginden eriş argyç bolup geçip gidýär. Şoň üçin hem hormatly prezidentimiziň galamy mundan beýlek ýiti bolsun, şeýle kitaplary bize ýetirýärligi üçin öz ýüregimden çykýan alkyşlary aýdýaryn. Hormatly prezidentimiziň jany sag, ömrüniň uzak, başynyň dik bolmagyny arzu edýäryn. Batlarynyň arasynda ine biz şu ruçka gawat geldik. Ine şunu bize mälim etdi netirleri, Qur'an çöler dostlarynyň bir sowgat beren ekenler şunu. Bir zada aýratyn biz göz ýetirdik şu dostlary hemem dostlugy, hemem adamlara sowgat galdyrmaklyga da Qur'an aga aýratyn üns beripdir. Hemem dostlarynyň berilen sowgatlary ol aýratyn göz bilen seredipdir. Şunu häzir biz şunu alyp göreliňen ýadyýamyka? Bunu Qur'an aga ulanmyka ýa ulanmadymyka? Sowgat berilen bir uçka henizem ýadýa. Biz şeýle netijäge geldik. Qur'an aga berilen sowgatlary şol aýagly saklapdyr ony. Alyp şunu ulanyp ýazyp gutarmandyr da şu uçkany henizemini täze ýaljak şu ýazypdyr. Indi şu ýerde bir ýan depterine gawat geldik bu. Hemme adamda da telefon belgileri ýazylyp saklanylýan ýan depterler bolýar. Ýöne bizi gyzyklandyrýan zat bolin şol ýyllardan bäri saklanmagy ine. Ine edil ilkinji sahypalaryny Allah berdi Hayyidowyň telefon belgisi bar. Ine Anna Muhammedow, Qurban, ine Hemra Şerif, ine şu taýda belenler, ine derdim Atamrat Atabayev, Qurban Nepesow, Ahmet diýe, Annayev, Beki, Qarayev, Atagelli, Akmamedov, Hümmet, Meleyev, Hoca, öz eli bilenjigine ýazyp durýardym. Qurban aga ýazanyny iri ýadyýan ekenine. Türlü hili belgilere gawat gelip bolýany. Anna Muradow Oraziýa berdi de öz eli bilen telefon belgi ýazypdyr. Kömek diýip ýazyp galdyr ýa. Kömek kulyp bolmagy mümkin o da. Ine şu ýan depteriniň arasyny öz telefon belgilerini beren adamlaryň şeýdibine Qur'an aga saklapdyr, arya etmeýänjik. Adamlaryň öz üçin edýän ihlasını, garaýşyny suwut edýär. Özemni şu ýerde bir näçe daşary döwletler adamlaryň özleri hakyndaky maglumatlar galdyrylan şular ýar sahypajyklary barny. Özüniň eli degen sahypalar şular. Hakamyň özü kitaphanasy bardy. O döwürde de kitap razıçlyk gytçylygy bardy. Kagaza tapşyryp, onuň oňunda petek berilýärdi. Şu petejigi ýygyna goýup, haçan şu kitap gelir diýip şoňa garaşyp oturýardy. Şu kitaby getiribem, öz tekçesine goýýardy. Getirip şonu şeýle bir kitaby bize de söýmäge öwretdi. Özüm şeýle bir kitaby söýýärdi. Kitap dukanlaryna kitap, täze kitap gelse, hökman şonu satyn alyp bize de okutdurýardy. Bizem düzme ýazamyzda, beýannama ýazamyzda şolary gollanmak munda ulanýardyk. Onuň beýenýärdi biz beýannama düzme ýazarmyzda. Beýdimjan okapdyrsyň bu kitaby. Aralaryna şolaryň aýtgylaryny bizem şöýle düzmelemede ulanýardyk. Tüeleme okapdyrsyň bu kitaby diýip bizi höwetlendirýärdi. Ýene de kuş doýnamany owurýardy kakam.
Ineşi oto biziň şahyrymyzyň hut özüniň ýaşan otogy bolmasa da, şu otogyň içinde görünýän ähli zatlar Gurban Çöliýewiň öz zatlary, özüne degişli öz, gözüniň görüp, ýüzüniň ýüzleşen zatlary inäşler. Ýöne nesilleri tarapyndan biraz bu oto baýlaşdyrylypdyr. Ine ilki gelemizde şu kitaplaryň gawadyna duran şu diýwardaky tebigatyň bir bölegi çekilen surata gözümiz düşdi. Tebigaty şeýle söýüpdir. Oň dörejligini okap görmän oňa düşünmeklik mümkin näl. Tebigatyň ýekiji ýapragy, otu çöpi şahyryň gözünden hiç ýyly sowulmandyr. Tebigatyň ähli barlyklaryny edilip perzentlerini at goýuş ýaly atlandyryp şeý dip basp edipdir. Onsoň çagalary oňa degişli bolan otogy öz qaqasynyň gögün söýen tebigatynyň bir bölegini emele getirmeklik maksady bilen dağın bir bölegi girişleri görünýändir. Dağlar hakynda şahyryň goşgusy ma bir näçe özem. Berde bolsa bağın suraty, çeşmeň suraty, şahyryň ýüreginiň keşfini çeken ýary diýip düşündükde şu suratlary görüp. Ine dowam edibersek şu ýerde görünýän görnüşlerde ine bu ýerde käbir kitaplary goýulypdyr şahyryň. Ine ol ýerde de görünýän biziň şahyrymyz Gurban Çöliýew bilen Mehriban ýan ýollaşy awadan gelnejemiz. Awadan gelneje barada şahyrda goşgam bar. Şeýle türkmen zenanynyň tapawutly tarapdary hakynda, mehriban ejeligi hakynda şahyrymyz goşgam goşýar. Ine şu ýerde bolsa şahyryň daş siňdirilen heykeli yerleşdiripdirler. Heykel taraş Galşymrat Ýarmammedow ine şuny döredipdir şu eseri öz boluşly eser bolup şu şahyryň hormatyna nesiller tarapyndan döredilen otaň bir burçyny beýdäp otyr. Şu ýerde bir sagatmy? Şu sagat biziň şahyrymyzyň hut öz gollarynyň götüren sagaty. Bu doanlar şahyrymyzyň hut özüniň geyinen doany, şahyra sowgat berilen doanlar şularny türkmen doanlary. Ne geyinen penjekleriniň birinden bärde goýupdyrlar. Öz qaqalarynyň mehrini ýatladar ýaly ine şu geyinin eşiklerinden goýupdyrlar. Bu kitap tekçe, şu ýygnanan kitaplar hemmesi biz hiç ýyl çekinmän aýdy bilýäs şahyryň öz ýygnan kitaplary. Şu döredijlikliň hemmesine şahyr ýüzlenipdir. Ine şu ýerde Anatoliy Grachowyň kitaby. Buny biz size gepleşiň dowamyny aýdandyr. Anatoliy Grachow ol şahyryň ýakyn dostlarynyň biri bolupdyr. Ine şu kitap hanatyny on kitabyny saklaýan eken. Öz gol ýazmasy bilen ýadygarlyk ýazgysyny galdyryp şahyrymyza beren eken sowgat edip ine terediň. Rus diline ýazylan 1986-njy ýyl 9-njy aýyň 2-si Aşgabat. Özümiň iň anamly dostum hemem doganym Gurbana diýip ine şu ýerde ýaşy arzu niýetler edilýär. Ýeri gelenini aýtsak şu kitap tekçelerini şahyrymyza Anatoliy Grachowyň özü sowgat edipdir ekeni. Ine şu ýygnanan kitaplar Anatoliy Grachowyň şahyrymyza Gurban Çöliýew berilen tekçelerde häzirem saklanylýar mehriban adamlar. Nähili ýakymly adamlara täsir edýän ýatlamalar şular. Demek şygyryetiň dili diňe bir milletde däl, dünýäň dillerini birigip birleşdirip nejeme dostlary tarih orta çıkarıp bilipdir. Gurban Çöliýewiň kitaplary öz mehriban dostu Anatoliy Grachowyň sowgat beren kitap tekçelerine saklanýar eken. Ine bu kitap Nuru Bayramowyň kitaby. Dostum Gurban Çöliýew Nurudan ýadygarlyk 1970-nji ýylyny 3-nji aý 23 diýilýär taýda Nuru Bayramyň öz elleri bilen ýazylan ýadygarlyk ýazgylary. Durly dillerdäki kitaplar we dünýä edebiýatynyň çeşmeleri bar şu ýerde nesilleri aýdýarlar kitaby şeýle bir qaqam söýýärdi diýip şu ähli zadyny kitabyň ýoluna goýup şu kitap satynalarda qaqam diýýärdi. Aslında dörüjülük adamlaryny kitapsyz gözüňe getirýän bolany gahyry. Ine biziň gahrmanlar kadağymyz diýär, 3 gün kitap okumaklygy beteden adamyň ýüregi kütelýär diýär. Demek kitap okumaklyk ýüregiňi ýiteltýär, aňyňy ýiteltýär, gözüňi ýiteltýär. Şeýdibem kitap okap adam dünýäni juda çoňur görýär diýip aýtmak bolýar. Şu haly hakynda soradyk biz öz nesillerinden. Şu halyny Gurban Çöliýew biziň şahyrymyz
öz öýüne ilkinji sowatly kökmünde satyn alan el halysy ekenşi. Bizim juda uly ahlas bilen, höwes bilen şu halyň üstüne oturup görüsimiz geldi. Çünki biziň şahyrymyz öz otagyna düşäp goýupdyr da şol wagt şu halyny muň üstüne belki de oturanlar diňe özü däl türkmeniň edebiýatynyň taryhyna ýyl goýup giden läheňligimiz we ägirtlemez. Olar öýlerine gelende bile çay içendirler, dörüdendir, dörüjülüň söhbetini edendirler. Hawa şeýdip bir milletiň edebiýatynyň taryhyny düzmekde kän pikirleri öwürlendir şu halyň üstüne diýmek. Türkmen halatynyň öz gymmatam ýeterlik. Ýöne taryhda ýyl goýup giden adamlaryň o nazara singen hallaň gymmaty has hem artýar diýip düşündigini şu ýerde halyň bir könüligini sowut edýän käbirni sapaklarynyň üzülen ýerleri ma ýöne öwüşgüni bolýan hiç şeýle solmandyrsyn. Dörüjülügini de hal hakynda goşgy bar. Ödem çağalary şonu çağı aňyna halyň gymmatyny ýetirmekde juda sadydan ýeti sözleň üstü bilen renkleriň aýratynlyklaryny çoňur düşündirip erişiň argaçyň nämeligini mälim edýän çağalara bagşlanan hal hakynda goşgysam milliligi aýratyn sarpa goýanlygyny mälim edýän ýene de bir sady biz size ýetirmekçi şu ýerde bir kitap bar. Şunu bize Qur'an çöliň nesirleri aýtdylar. Kakamyň işi stolyny kitaplarynyň arasynda şu kitap madama dururdu diýdi. Şunu kän sahaplap görürdi, synlardy diýär. Muny nämelim bolşýar görýäňiz özüňiz türkmeniň bay tebigaty, taryhy tebigi ýadygärlikleri, agdaby rojaklaryň käbir görnüşleri, şu ýerde ata pähmi, eni mehri görnýär şu ýerde. Türkmeniň milli medeniýeti, millilik şu kitapda jemlenen näme? Şoň üçin şundan ruh alýan bolmaly, güýç alýan bolmaly milli zatlardan biziň şahyrymyzam şeý debine dörüdipdir. Ne peýkerjigimiz bilen gurlaşaýarym biraz. Getir mikrofonuňa malla men ýanyma gelen geljigim peýkerjan. Adam gaty üýtgeşik peýker ha? Odan adyň we adyň kim goýupdyr sen? Kim dakdy adyňy? Eçem. Ejenmi peri peýker diýilýär. Indi ýene bir körpeje mehmanlarymyzyň biri şahyrymyzyň ady daklanjygym. Gel Gurban janjygym men ýanyma gel. Ine Gurban Çöliýew hemem kim diýdik? Peýker Çöliýewa. Gurban Çöliýeň sene agtygy bolýan, ha? Bu jemidem çoğlujagy bolýar. Indi goş gaýdalyňmy? Ataňyzyň ilkinji ýazan kitabyny bilýäňizmi? Harplaryň maslahaty. Harplaram näme diýe? Maslahatlaşýarlar eken. Şolaram guruluşýarlar diýip, ine ýaljak çağajyklara şeýdip, ýadygärlik goýup gidipdir. Ine bu şahyrymyzyň ilkinji çap edilen kitaby 1966-njy ýylda halkymyza berilýär. Ine Çağalar şahyrynyň ilkinji kitaby. Han haýsyn başlaýar ilki goşga? Ha? Gurban başlaýdy, ne? Han haýsy goşgyny aýtjak. İşini gohe canı hemmeli diye boyuz ot yalı. Gelin onun bugünkü eden işini yaptalın. Kaksının cevabın kuyup sildi ol. Öğlen mihmanın çay kaynadıp beldi ol. Muavine gitti de kızın çök getirdi. Ecesinin yumuşunu ol dizine bitirdi. Siyip çıktı öyle ceysinem göymedi. Şunu da ol bir cüve men yağladım diýmedi. Şöyle de ol bir cüvem men yağladım diýmedi. Men yağladım diýmedi. Gurbanjygymyz dürli dillerde gürlemäni höwes edýär. Hemem köp dilleri öwrenmeklige maksat edinýär, ha? Saňa üstünlük arzu edýärjigim Peýkerjan, haýsy goşgyny aýdaly? Bagyt näme? Bagyt näme? Ena tami hasesi zorsun buyurlan yumşay bitirip diyorsam olar mı dama bolsa minnettar şunun ulaqan näme batwa güzel vatani zahmetim bilen bezesem yorsam alelwan gula torak taşım bolsa guludar şunun ulaqan näme batwa. Doğru aýdýan. Şahyrymyzyň öz ykbalyny öwrenen adam şular ýaly goşgularyny dinlänni bipark oturup bilmeýär. Çağalykda ene ata mehrinden jada düşen ogul ene taň mehri bilen baglanşykly. Ejem iş buyursa diýe, kakam maňa iş buyursun goý. Şoň işlerini buyuran ýumuşyny bir jaý edip bersem şondan uly bagyt näme bar diýär-de. Ne hili gowus etdirler, ha? Ejelerimize syýlalyň, arkadamyzam enelerimize sarpa goýmak barada ulu bir kitap berdi, ha? Ene taqdim mukaddeslige taqdim
yazayım. Şonum okansınız, yine de okan bolmy? Bolýa, sag bolun, geçäýin ýeriňize, geçäýin. Inne aynı, jigim suratyny çekip bolluňmy? Bize geçirey halkymyza görkezeli. Surat çekip oturan jigimiz ýaňy görüp, Gurban Çöliň Awçy diýen goşgysy ýadyma düşýär. Ol çağalara Awçyny başga keşipde görkezýär. Bu gedekki Awçy diýe tebigaty eli ýaragly gitmedi, galamly, ine surat depderli gitdi diýär. Ol tebigatyň jandarlaryny, ösümliklerini şeýle bir awlady diýär-de bir sahypa şonu göçürüp, şo taýdak suratyny çekenlik üçin tebigatyň Awçysy edip görkezýär-de surat keşi. Öz atasynyň suratyny nähil owudun teredin edip adamlar. Edil özi, gysga wagtda şahyrymyzyň agtygy bugünkü gün onu ýatlap oturan pursatymyzda şeý dip suratyny çekipdir. Halipalar seredin? Owuza çekipdir. Şu ogurdan neset bolsa, hünärmen bolup ýetişmekligi saňa arzu edýär. Çağany zehininiň berilen uğruna tarap ymtylyrsaň, şonu ne halkyň taryhyna ýyz goýup biljek, hem hünär kemale gelýär. Hem zehin yüze çykýar, hem şoň ýaly nesiller ýetişýärler. Men Matymlaryňdaky Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň Türkmen Dili we Edebiyat Fakultetiniň 5-nji ýyl talyby Keren Rejep. Ynha halipalar ýaň dogry welek geçdiňiz. Gurban Çöliň dörejiligini okanyňda, öwreneniňde onuň dörejiliginde goşgular, akynlylygy, çeperçiligi, hemde ýatda galjylygy bilen diýseň tapawutlanýar. Ynha menim çağakam mektepde okuwçy bolup okaýarkam, şonuň goşgusyny ýat tutupdym. Şol goşguny ýat tutandygyma bir näçe ýyl geçendigine garamaddan häzir hem men şol goşgy ýadymdan çykanok. Şol goşguny men aýdyp beräsem diýär. Goşgunyň ady Kuşlar bugün sayramady. Balky tuğdyň üstünde säherde sayran uşlar. Yapraklaryň içinden tuğdana saylan uşlar. Aýdymyz kesildi. Näme onuň sebäbi? Batyr atly oglanjyk çenäp geldi kemany. Şahalardan batyry ogryn gözledik. Häzirlikçe aýdymy gursawmyzda gezledik. Batyr goýdy kemany, arkaýyn sayran uşlar. Balky tuğdyň üstünde erkana ýayran uşlar. Balky tuğ bilýäňizmi näme? Tuğdyň iň süýji görnüşleriniň biri şol özem iň iri görnüşleriniň biri. Ak hem gyzyl renkli bolardy çağalykda ýadyňyza düşýär. Şoň ýaly balky tuğda üstündäki guşlaň gatnaşygyny görkezipdir. Biz şahyryň çağalygynyň geçen owasyna baramyzda bir goja tuğ bar eken. Intek çağajykka ine şu tuğ agajy ýaşajyk tuğ nahaly bolup şu howluda ösüp oturan eken. Hadyr agaň iň uly ogly Amanyella agaň aýtmagyna görä, ol her gezek gelenni şu tuğ agajy bilen ýüzleşip gider eken. Onsoň pikir urup oturýan şahyr intek çağajykka eni ataň mehrini alyp ulolan ojagyny, töweregini gözüniň gören zatlaryny ýüregine şeýli bir ýakynlyk bilen kabul edip alyp şol zatlara mehr süýgü siňdirip, soň ol şahyr çykyp çağalar üçin şolar barada ýazyp miras galyrypdyr. Ine şu tuğ agajam görüp otursak şahyryň döredijliginiň gahrmanlarynyň biri eken. Ol tuğ atly goşgusyny şeýle diýär. Güm gökçe tuğdum, otyr şoburdap, otyr ýel bilen saçyny darap. Saçy diýänim ösgün çyýbygy, çyýbygy ýuwya säheriň çyýgy. Bir güne uzyn çyýbyklarynyň ýam-ýaşyl ýapraklarynyň şemalyň uğruna aşyllaşyp oturanlygyny gören bolsa, ýene bir gün owa adamlary imitlige berip, pile sarıp oturan görnüşlerini göz öňünden geçirip, ine şolarym goşgy setirine goşupdyr. Hadyr agaň ulugly ol bize görrüň berdi. Eň soňky gedek Gurban Çöli şu gapa gelenni de maý aýlaryny de şol wagtam owamyzy pile sarayan döwrüne gawat gelip soňky gedek öz çağalygy geçen ojagyny mihman bolupdy diýip belledi. Şahyryň çağalyk döwründen çen tutup alsak, şu tuğ 70 ýyldan gowrak döwri öz üstünden geçiripdir. Oňuny düýüp köken bide gojaman tuğdygyny suwud edip otyr. Häzir bolsa şahyryň şol wasbeden goşgusynyň gahrymanyny öwren şol gojaman tuğdy göz bilen ýüzleşip ýapraklaryny altyny öwrüp otyr. Men Matymlaryňdaky Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň Türkmen Dili Edebiyat Fakultetiniň 5-nji ýyl talyby Şatlyk Aýmak. Meniň berjek soragym Murat Molim size Gurban Çöliýewiň nesilleriniň içinde şoň dörejiligini ýyny dowam etdiriji barmy? Goşgy ýazanlar barmy?
goşky ýazýana bizim başgalarymyzda ýok. Ýöne men özüm şol kakam bilen bir tekweteşlik bolanda men ilki bilen Moskva Döwlet Üniversitetinde jurnalistika bölümüne okuwy giretim gelýärdi. Men jurnalist bolatym gelýärdi. Şoň üçin şu kakam bilen maslahatlaşanda oglum sen üniversitetde okay ilki bilen bir bolmanda makale yazmany, tekweteşlik yazmany, tekweteşlik bolmany, onuň telewizionyada da işlerden bolmaz. Şutada da indik bizim hem televizyonda jurnalistlerimiz köpeler diýdi, senem bärde okay diýipdi de. Şoň üçin televizyonda, radiolarda çykyş edýänler bar, gazetlerde. Demek döredüjülügini, edebiýatyň beýleki görnüşlerini dowam edýän nesilleri bar ekeni. Bar. Kanagatlanýaňyz sowala? Ýene barmy sowal talipler? Beräýin. Men Magtumulanyň Türkmen Döwlet Üniversitetiniň Türkmen dili edebiyat fakültetiniň 5-nji ýyl talibi Bedirgan Abeýlow. Hem raga sorawym bar. Ýani şol Gurban Çöliýew terjimeçilik bilen meşgullan diýdiňiz, terjime eden eserler bardy aýdyp berýärsiňiz. Korney Çukovskiň Moy Adyr diýip bir poemasy bar. Ol tämirlik hakynda gyýyska möhletde juda gowy edip terjime etdi. Belli rus şahyry Sergey Mikhalkowyň Styopa Day diýen poemasy bar, meşhur poemasy. Gurban agyny şo poemanyny terjime etdi. Başga da kän gowy eserler terjime etdi. Başlan täze ol şu ýerde ýanky talap kagdy boýunça isleg bildiren eserlerimiz bar. Şunu Gurban Çöliýewiň terjime eden eserler. Hawa terjimeleri barada talap kagydyny beripdik de. Sag boluň jeren, sag boluň. Ine şu ýerde size meýlim etsegin 1988-nji ýylyň neşri öňki çağalar üçin netlenen ine Körpe jurnalynyň sahypalary Igor Maznynyň 50 ýaşandygy bilen baglanşykly ýürüte sahypa berilipdir. Şahyrymyzam oň hormatyny, goşgularyny türkmen diline çap edip berýär şu ýerde. Ine terjime eden Gurban Çöliýew men näme bilýän bulutlar atly goşgysyny terjime edipdir. Ýene de terjimeleri barada diýdik şu ýerde. Ýene de bir neşir berdiler ýanky hünärmenler bize. Bu Mydam Taýýar gazetinde 1984-nji ýyllaky sany. Ine şu ýerde Belarus şahyry Valentin Lukşanyň Arzan çörek atly poemasyny Gurban Çöliýew terjime edipdir. Size meýlimdir, şahyryň öz goşgularyny Belarus diline terjime edilýär. Ine oň eden terjimeleri bilen baglanşykly käbir sahypalary, özüm irki döwürlerinden baglanşykly sahypalary size ýetirdik mehriban adamlar. Ýene bir gezek kakamy ýatlyma şeýle mümkinçilikler döredip beren üçin mehriban prezidentimize, gahrman arkadaşymyza, başgalarymyzdan tüýs ýürekden sag bolsun aýdýan. Goý gahrman arkadaşymyzyň jany sag, iş rowaç bolsun. İl ýurt bähwitli tutýan tutumly işleri mundan beýle rowaçlyklara ýetsin. Garaşdyrlygymyzy alanymyzda hemmämizden juda begendik. Gurban Çöliýew üçin begendi. Gowy goşgular, eserleri ýazyp garaşdyrlygymyzy waspyny ýetirip başladyk. Ine şol goşgular toplum üçin, ol çağlar edebiýatyna döreden eserler üçin ýaşlar bayragyna da munasip boldy. Yeri gelenine bellesek, döredüjülügiň taryhyny Hacı Ismailow adynaky bayragy şahyrlaryň arasyndan ilkinji bolup şol bayraga eýe bolanam Gurban Çöliýew ekeni. Ne şu ruhu çırağım gepleşigini öýlem eýýäm. Ençemi belli ýazgylarymyzy, şahyrlarymyzy halkymyza has äşgär etdi. Aýratynda soňky nesile, soň ýetişen nesile bulary içkin bilmäge mümkinçilik berdi. Ine şu mümkinçilikleri döreden üçin pursatdan peýdalanyp, hormatly prezidentimiziň janynyň sag, başynyň dik, il ýurt bähwitli alyp barýan işleriniň elmydamy rowaç bolmagyny arzu edýän. Fransuz şahyry Erbebadynyň bir setiri bar. Dostumyň dostu da meniň dostumdyr diýe. Edil şonuň ýaly Gurban Çöliýew üçin başda dostunyň känligini men agdapdym. Gurban Çöliýew üçin dostlary da biziň dostlarymyzdyr. Dostlary ýaşasa dost unutulmaýar. Adamyň durmuşynda en bagtly zat adamyň ýatlanyp durmagydyr. Şu gepleşigim Gurban Çöliýew bir ýatlap, şonuň ömrüniň dörejliginiň hatirasyna geçirilen gepleşik dostlary
prezidentleri, doğanları, üniversitenin talepleri çıkış edip kovuyor. Zatlar ayttılar. Yine şeyle mümkünçilik döredilmedik bolsa, şu zatlar bolmazdı. Şeyle mümkünçiliği döreden için Mehriban prezidentimizin ağır yükü alkış boldun. Canının sağ, ömrünün uzak, il yurt pekfitli işlerinin ravaç balmağını arzu ediyorum. Bizim hemmemizin bilişimi yani bugün dünyada ıkrar ediyen çağlara en köp alada bilen seyrediyen yurdun bir yerine uğraydı. Türkmenistan'da bugün ayrıca zehirli çağlara aşağı ulus harpa oynuyor. Dürlü beyazleşikleri geçirilip zehirli çağlar ilanlanıyor. Onlar ya kulbağı bayrağı bilen ya en iyicecik çağa ya sayrak bilbilir. Dürlü beyazleşikleri geçiriliyor. Türkmenistan'da çağlar için nehili acayip deskaları kuruluyor. Onların okumak için, deyince almak için. Hormatlı prezidentimiz öz sözlerinin birine çağlara ayrıca söygüyü alada bilen karamak, özünün en kuvvetlerini çağlara bağış etmek Türkmenin atababa gelen devidir deyip ben ya. Kamil şahsiyetler, zehirli adamlar bulup yetişmek için hemme işler ediliyor. En ulu işlerin bir hem edebiyat meselesinde. Hutçolda çağlar edebiyat hakkında da hormatlı prezidentimizin tağallatı bilen köp sağlık kitaplar, jurnallar, gazetler çıkıp dur. Gazetlerin sayfalarında hem işe çağlara ayrıtın orun veriliyor. Edebiyatımızda, hususan çağlar edebiyatımızda öz yüzünü, öz sesini koyup giden ustad şairlerimize şeyle ulus harpa koyanlığı için, hatırlayanlığı için hormatlı prezidentimize tüy süröktün alkışlarımıza aydiyaz. Koy hormatlı prezidentimizin canı sağ olsun. Bundan meylağım ehli alıp barayan il yurt behvitli işleri, ulu tağallaları hem işe ruvaşlıklara betlensin. Türkmenistan'ı dünya parahatçılığın, azudalığın, cevizliğin, ağzıbirliğin yurdu hükmünde tanıya. Özünün geçmişine, tarihine, medeniyetine sarpa oyayan halk hükmünde tanıya. Yine şunun hemmesinin takasında bizim arkada hem kahraman prezidentimiz dur. Şunun yali adamzadın geçmişini dikel diyen, şuununu, geleceğini nur çayan işleri amala aşırayanlık için arkada hem kahraman prezidentimizin canı sağ olsun, ömrü uzak olsun, işleri rovac alsın. Sağ olun halifalar. Hemmeňiz gepleşigimize gelip gatnaşyp beren gurrunlygyňyz üçin köp sağ olun. Meseleleri geldiler, dörüjüliginiň muşdaklary geldiler. Garaz bileleşip hemmeňiz başardygymyzdan şahyrymyzyň dörüjüligine ýene bir gedek arkadagymyzyň bize dörüden mümkinçilikleri esasyna halka ýetirmeklige azyjygym bolsa goşan diýendir diýen umydymyz bar. Geljekde de size durmuşda zähmet ýoluna halifaçylyk mektebinde de uly üstünlikler hemra bolsun. Biz hormatly prezidentimiziň tutan ýolundan atalara sarpa koymak, geçmişi has çuňur öwrenmek, dünýä ýaymakda gepleşikler taýýarlap ýetirmeklik bagtyna bizi eýe eden üçin gahryman arkadagymyza biz ýene bir ýola tüý sürekden sag bolsun aýdýar. Goý hormatly prezidentimiziň jany sag, ömrü uzak, tutumly işlerime dama rowaç alyp halkymyzyň bagtyna başy aman bolsun. Edid adamlar, egerde gepleşigimiz barada pikirleriniz, teklipleriniz bar bolsa, onu siz 0571 hemde 0581 belge uğradıp bilersiňiz. Gepleşigimiziň indiki sanyna da söz sunugatynyň aşyklaryny gatnaşmaklyga çagyrýas. Mehriban adamlar, gepleşigimiziň indiki sany türkmen edebiýatynyň görnükli wekili, ýazyjy, şahyr, ustad ýomokçy Ata Köpek Mergen hakynda bolar. Ruhy çyragym size kalyp temizligini, paýhas baýlygyny hem pikir durlugyny arzulap siziň bilen hoşlaşýar. Ýene-de ýaýlymda ruhy çyragymyň indiki sanyna duşuşýançak hoş sag bolun mehriban adamlar.